Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 24-nji noýabry Azat Türkmeniň dünýä habarlarynyň nowbatdaky sany. Soňky günler gurrun edilmäge münasip bir giden möhüm wakalar bolup geçdi. Bu gedekki habar gepleşigimizde biz şo wakalardan käbirlerine mümkin bolýança gyýytgaçyk tyn berip geçeriz. Başda habarlardan käbirleriniň gyýytgaça mazmuny. Mar şäherine polisi işgärlerine para vermekden ýüze gürenligi üçin güýç bilen allyk gaçylyp soňam boşadylan Süleyman Bayramgelliýew ýene polisiýanyň izolatoryna salanypdyr. Bu gedek muňa näme sebäp bolupdyr? Türkmenistanda öýündirilen partlaýjy maddalaryň 70 tonnasy Amerikan harbylary tarapyndan aman aýlagyna balykçylaryň gämetinde ele salyndy we konfiskasiýa edildi. Muňa näme düşünmeli? Käbir türkmen jarçylarynyň aýtmaklaryna görä Putiniň mobilizasiýa baradaky permanynyň güýji Türkmenistana da barp ýetenmiş. We şol permana laýyklykda Türkmenistan raýatlary minni urşa mobilizasiýa edilip başlanypmış. Bu dogluň arkasynda nähiller bir hakykat barmy? Ýewropa parlamenti ortaýety terrorizmi sponsorlaýjy döwlet diýip adlandyrmakly gollap ses berdi. Bu ses berişligiň nähili kanuny güýji bar we ol ortaýetyň halkara arenasyndaky durumuna nähil täsirini ýetirip biler. Türkiýe ýene täzeden Siriýanyň we Iragyň demirgalyk serhet ýakalaryny bombalap başlady. Beýtmek bilen Türkiýe näme gazanjak bolýar? Amerikada dünýäsini täzelen iki tane siýasatçy ýakynda geçirilen saýlawlarda sesleriň aglaba köpçüligine eýe bolup deputat saýlandylar. Bu näde beýle bolup bilýär? Iňli kriptovalyuta birjalarynyň biri bolan FTX birjasy dolu çökdi we müşterilerin milliardlarça dollar pulu ýitirmedildi. Bu näde beýle bolup bildi we bu waka kriptovalyutalaryň geljegine nähil täsirini ýetirip biler. Indi şu beýle habarlaryň dolarak mazmuny hem de olara berjek gyýytgaçyk synlarymyz bilen tanyş boluň. Ýadyňyzda bolsa biz oktyabr aýynyň ahyrynda şu Mar şäheriniň ýaşaýjysy Süleyman Bayramgelliýew diýip biriniň Mar şäheriniň polisi işgärleri tarapyndan güýçüne uğurlanıp gaçalanyny hakynda maglumat beripdik. Şu arada ilki bilen biziň bloger aktivistimiz Farhat Durdiýew öz YouTube kanalyna berdi. Soň şolar ýaly maglumat Azatlyk radiosynyň saýtynda peýda boluşdadyna görüşüňiz ýaly şu video registratory düşüpdir. Ine şurada polisi işgärleri şol ýanky Süleyman Bayramgelliýew diýilýäni güýçlen öz maşynlaryna dykýarlar. Bilam adam uğurlugy bolýar, bu jinayet, beýdip adam beýdip uğurlap kaçmaklyk. Soňam şol video registrasiýa düşen ýazgynam ýanky Süleyman Bayramgelliýew diýilýäniň dosty daşaryk çykardy, iýerdi, Farhat Durdiýew iýeripdir, Azatlyk radiosyny iýeripdir. Ondan soň şu waka ýanky şeýle paş bolandan soň şon destine çykarypdyrlar izolatordan. Olaňa maksady näme? Şu polisi işgärleri ýersiz ýere arsarap şoňa jerime salan bolup şondan pul aljak bolýarlar. Olam şol özüne bildirilýän aýplamada hiç il tutnamaň ýokdugyna salgylanyp hiç il pul bermeýändir. Berjek däl ýa ol maşyny elinden alýarlar, telefon elinden alýarlar, ilki kokko berýärler. Soňam halis aljak pullaryny alyp bilmeýän soňlaram ýolla bir dostu bilen barýaka maşyny saklap şol ýanky Süleyman Bayramgelliýewden tanap ýanky polisi işgärler şonu alyp gaçýarlar. Indi ýanky aýdyşmy diýýärler bu waka aýaşgar bolandan soň jemgyýetçilige köpçüligi ýanky boşa diýýärler ýöne aradan bir iki hepdeden gowrak wagt geçen soň ýene-den munun bir hepde odol ýene şo Süleyman Bayramgelliýew polisi işgärleri alyp gidipdirler de şu adam şonu izolatorda saklap otyrlar. Mar şäheriniň şäher polisiýasynyň izolatoryna otyr. Bir kanun Indi bu gedek näme şonu alyp gidipdirler, şol öňki maglumaty çykarandyklar üçin şondan aralmak üçin edýärler. Entoň üstesine de şoň aýalyny ejetini gassap şolardan dil hatalýarlar. Şo biziň daşaryk çykaran maglumatymyz tökmet, biz ýa tökmet atdyk polisi işgärlerine şolar ýaly işat bolmady diýilen ýaly görnüşdi. Şo arada da öten akşam şoň aýaly haly gassaga düşen soň basyş hastyna düşen soň gassaga düşüp biziň şu ýanky aktivistimiz Farhat Durdiýew jaňa dipdir giýjäň bir wagtda şo interwiu berýär, şoňa şo bolup duran wakalar gurrun görýär. Gelin şo töhfetdeşlikden bir bölegini häzir diňläýin. Bara sana söýürdürdiler da bara ýamma nerwet etmek mümkin. Näçe sar adam bolup üstüme topulurlar bara. Şonda gorkup özümden gitdim, maskora pamışlar çağırıp bara şeýdi özüme getirdiler. Soňa başmaýlan duran olup gorkup tervet. Be, sizi yoktan yok yere alıp gidip şey ettiler he? Gol çektirdiler maňa tervetken.
Oşan näzatlara ol çektirdiler. In, Süleyman'yaldayda tabar Hindistan'dan geçirden oklar dostlarım şu tayda bile tıktılar sizem şoňuna gurlaşdyňyz diýip bara. Şo tutulan o güç marat diýil ýa-ni habar aýdyp getirip beräý diýdim. Onan batyram ýygynadylar şoň bilen bile. Bir de görkeden oklar. Görüşüňiz ýalyna şu ýanky Süleyman Bayram Lif diýilýäniň aýalyna basyş görkezmek bilen bular seni öldürýär. Seni ölüm jezatyna hökm eder şu dilhaty bermeseň diýilen ýaly jenaýet edýärler da ýene de. Birinciden Türkmenistanda ölüm jezaty ýok. Ikinciden hem şolar ýaly zat üçin eger bular adam öldürmäge de taýýar bolsalar, onda bular terrorçylar, onda bular hukuk goraýjylar däl. Şoň üçin Türkmenistanyň hökümet işgärler, Türkmenistanyň hukuk goraýjy organlary şolong ýol başçylary ýanky haramzady iki tany şu polisiýa işgäri we şolar şolatlar edip beren. Adamlary terrorist diýerler. Şolara çäre görüň Türkmenistanyň prokuraturasy, Türkmenistanyň sudy idareleri. Şolatlary biz size ýöne ýere görkezemiz, ok çäre görülmegi üçin görkezýäs. Eger çäre görmeseňiz, ýanky Süleyman Bayram Lif diýilen adama şo kellesinden bir gylyk açsa ýanky waka üçin, öz hukugyny goraýanlyk üçin. Şoňa bir zat şikayet ýetirilse, sizem jogap berýäňiz. Sebäbi şu maglumaty biz size ýetirýär, ýokorkular. Şundan soň şu maglumat eşgär edilen soňam siz şoňa çäre bermeseňiz, ýanky polisiýa işgärlerine, Mar şäheriniň şäher polisiýa işgärlerine çäre bermeseňiz, onda bu waka ulaýarlar. Şoň üçin biz ätiýaşdan size duýduryp goýýar şuny. Indi şu wakalaryň bolup duran wagty, ýagny şu raýatlarynyň şular ýaly terroristlerine bir wagtynda da Türkmenistanyň özüne prezident adynda akynan Serdar Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirliklerine 3 günlük tapar edýär da şu hepden başynda barda birinji günine düýnem ýyna gaýdyp gelen bolmaly. O taýda da näme üçin bular ýaly 3 gün näp tapar etmegine nähil zerurluk bolly. Şu taýda Türkmenistan hem Birleşen Arap Emirlikleriniň ykdysady forumy diýilen ýaly forum geçiren bollar soňra işigur toporlarynyň öňüne çykyş edip dur Berdimuhammedow de näme teklip edýär? Ine şu saýtyň özi Türkmenistana tarapdar saýt business.com temediýada Türkmenistanyň hökümetiniň ors dilindäki saýty şu. Şu taýda makalaň adyndan görüşmedi ýaly prezident Türkmenistana пригласил компании Объединённые Арабские Эмиратов к активному энергетическому сотрудничеству diýär. Energetika pudugyny öýdara hyzmat etmeklige çağırdy diýär. Ýanky Birleşen Arap Emirlikleriniň işe toporlaryny ýöne energetika pudugyna hyzmatdaşlyk bolanyny nähil bolýar. Türkmenistan şu gün Arap Emirliklerinden nähil gollawa garaşýa buurdy. Indi şu taýda durly hil şaklamalar bar. Sebäbi ýanky makalaň mazmunyna kendat bilip bolanok. Ýöne bir zat şaklamak mümkin. Soňky wagtlar gün watary ýurtlary şu energetika meselesinde hususan neft gaz meselesinde şu orsiýet bilen feodal hyzmatdaşlyklaryny doly kesmek üçin alternativ ýollar gözleýärler. Şu meselede ýene bir zat ýatladyk geçek bolýan noýabryň başynda odalan habar ýerişme diýäli. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarinyň kömekçisi Türkmenistana baryp gaýdyp şu taýda söz berdi. Ýani şu beren sözleriniň biri hem şu Türkmenistanyň gazyny gün watara aktyrmaklyga Amerikanyň ýardam etjekdigini aýtdy. Indi şu wakalaň fonunda da ýanky Serdar Berdimuhammedow Arap Emirliklerine barýarda şu energetika urundan ýa-da hyzmatdaşlyga çağırýar. Indi şurada bir zat şonu çaklap bolýar. Ýagny bulara ne Türkmenistan eger gaz tropoprowodyny gün watara çekjek bolsa olam iň amatly ýoly hasır gönümeldirek uğruy Kaspy deňiziň üstü bilen boljak da. Indi Kaspy deňiziň üstü bilen gün watara gaz geçirjek bolsa, olar ýaly ulu proýekte hökman sponsor gerek boljak. Şoň üçin hem oňa nedaşar döwletlerden, puldurak döwletlerden sponsorluk gelýär diýip şaklamaklygy. Ondan üstesine de tekniki taýdan hem şu guruluşyň işinem amalaşyryp biläjek, şu guruluşyň özüni amalaşyryp biläjegim döwletler gerek, firmalar gerek, enjamlar gerek, materiallar gerek. Şu wagtda da indi biziň şaklamamyz boýunça şu esasy şu Serdar Berdimuhammedowyň häzirki kitaplarynyň esasy uğru şoňa bagşlanan bir düşünýärse. Ondan ýene şuň bilen şu wakalaň fonuna ýene bir ünserjek bolýan adamyz bar. Bilişiňiz ýaly sentýabryň ortasynda Türkmenistanyň raýatlaryna Türkiýe wiza düzgünligi ýerdi da. Şu wiza düzgünligi ýerdmek bilen
Türkmenistanyň göwünden turdy diýilen bir neme bar da Türkmenistanyň buýrugyny ýerine ýetirdi diýilen. Indi beýle saklamak üçin nähili esas bar? Sebäbi şo wakan ýygyany bilen Daşary işler ministri, Türkiýanyň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğlu 30 sentýabrda Anadolu Habar Agentligine interwýu berende şo Türkmenistanyň inni Türki dilli döwletleriň guramasyna agza boljakdygyny doly aglan etdi da şo taýda. Şo taýda ýene de şo Türkmenistana degişli Türkmenistanyň hökümetine degişli Biznes.com temetaýdy şonda habar berdi 30 sentýabrda. Yani Türkmenistan станет полноправным членом организации турецких государств. Türkmenistan Türkü dilli devletlerin guramasynyň diýe doly dereceli agdasy bolar diýip diýe şo 4-nji gün ýagny 30 sentýabr şo 4-nji gün bolýar da Türkiýe Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğlu beýan etdi diýe de şo arada da Türkiýe Anadolu Habar Agentligi habar berýär. Indi ýöne birem garaşdyk şol türki dilli döwletleriň Nowatdak samity geçdi şu noýabr aýynyň 10-ýerine Özbekistanyň Samarkand şäherinde şonda boljak esas wakalardan birem şo Türkmenistanyň şo gurama agda boljakdy hakyndaky waka bolardy garaşdyk bolýan ýöne şo biziň garaşymyz çykmady. Diýmek şol Türkiýe Daşary işler ministriniň şo ýanky ýaly agyz doldurup eden beýanatyna garamazdan Türkmenistan ýüze guran bolsa indi sonra ýüze çykýar. Näme üçin Türkmenistan onda ýanky türki dilli döwletleriň guramasyna girmekden ýüze gurdyk. Ödem şo maslagada Serdar Berdimuhammedow gitmekde, Gurbanly Berdimuhammedow gitdi sebäbi meselelerini çözýän indi şu gün Serdar ýöne otur kerseni getir ol diňe berýän göz üçin belenen oglanjyk tapaplan ýa on gözi ýepe. Esas bu taýda rol oynayan şon KK sil pasaplan ya şon üçin KK tam ýöne ýere gidenler şo taýda senini barsaň Erdoganyň öňüne bilen jogap bermeli. Näme üçin sen söz berdiňde ne sözüňde durmadyň, näme üçin goşulan ok diýilen sonra berilendir o taýda. Ne? Şu taýda esasy sonra ýüze çykýar. Näme bilen delillendirdi ka? Gurbanly Berdimuhammedow Türkmenistanyň ýanky gurama goşulmazlygyny. Sebäbi şo wakan öňýany bilşiňiz ýaly noýabryň başynda Gurbanly Berdimuhammedow Moskwa 3 günlük sapar etdi. Şo taýda Putinle duşdy. Putinlen medal almaly, ol medalam ýa-ki watanyň öňünde bitiren hyzmat üçin Orsiýetyň öňünde bitiren hyzmatlar üçin medal alyp gaýtdy. Ýöne ýa bilen. Ol Amerika Birleşen Ştatlarynyň ýokary derejeli resmi bilen ýagny döwlet departamentiniň ýa-ki döwlet sekretarinyň kömekçisini bilen duşdy. Aşgabatda geldi. Indi şu taýda Amerikada elbetde bähwidarayan tarap olam Türkiýanyň ýa-ki täsiriniň artmagyny Amerikada adede istlejek döwlet däl. Amerika Birleşen Ştatlary hatda şol Türkiýe NATO girýänem bolsa. Beýlek tarapdan Orsiýeden bu taýda öz bähwidini arayan döwlet goňşy ýurt bolup otur Amerikada adede bilen terhetleşýän ullokan döwlet bolupdy. Indi şol Orsiýet temede Amerika Birleşen Ştatlarynyň şoňa ýetiren täsiri sebäpli Türkmenistan ýa-ki türki dilli döwletleriň guramasyna goşulmady diýip bolarmy? Bu taýda bir giden çaklamalara ýerken ýöne biziň pikirimizçe şu taýda hakykatdan hem şol taraplan göwünni ýykmajak bolup ahir soňy Erdoganyň göwünni ýykmaly bolandyr ýöne o göwünni ýykmagam däl näýelim bolsa ýagdaý düşündirendir. Şu Özbekistana bolan duşugyny şeýleri çaklamaga esas bar. Erdoganam elbette da aktoron däldir da sebäbi bir Erdoganyň ýa gatyrgananlygy hakynda hiç maglumat ýok ýa Erdogan şondan soň şo wakadan soň bir Türkmenistana bir temi berjek boldy ýa Berdimuhammedow bir temi berjek boldy diýilen dat bir alamaty görünen okda. Diýmek nähildir bir alalaşy ortak bir alalaşy gelen bolmaly. Innem şu gün eger Türkmenistanyň gadam gün watara aktyrjak bolsa ol hökman Türkiýanyň üstünden geçmeli bolar diýip saklaýar. Sebäbi o taýda diňe iki sany urwa ýa Iranyň üstünden Türkiýe barmaly. Türkmen gady ýöne Iranyň üstünden Iran ýol bermez diýen saklama gün watar bilen arasy gowy bolmansyň. Indi ikinji bir ýoly ýa Kaspy deňiziň asty bilen soňam Azerbaýjanyň hem Gürjistanyň aňyrlygyna da Türkiýanyň üstünden geçmeli. Sebäbi esasy şu gün Gaturwa prowatlary eger gün ortadan barýan bolsa Ýewropa şol Türkiýanyň üstü bilen barýar esasan. Şoň üçin indi bu taýda Türkiýanyň bähwidi bar. Türkiýede geçirýän öz üstünden geçýän gady üçin salgy dalýa, üstüne alyp satarlyk edýär, Türkmenistandan ardan gady alyp
Ýewropa has gymmat wagtdan satyp biljek. Ne şu taýda da ne ýanky soraw ýa-da çykýan. Ne edip alalaşdyk Berdimuhammedow Erdogan bilen diýlenni şu meseleni ortaga goýan bolmaklar mümkin. Sen bähbidiňmi? Senem biziň hem ýagdaýymyz gödüňi tut bizi. Putiniň hem göwüni ýyky biljek gel. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň hem göwüni ýyky biljek gel. Şular arada ýöne sen hem bähbidiňmi? Hawa biz gün watara gadaktyrmak hakynda bir bileje bir proýekt amala aşyraly. Senem öz bähbidiň gördüýlen bolunmagy mümkin. Yani Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şo resmiýetiniň Türkmenistana gelmediňiň öň ýany Türkmenistanyň ýüzüne bir batylajak bir yaramaz bir faktlar Amerika tarapyndan ýüze çykarylypdyr. Olam elbetde bir şo gepleşiklerin bir karty ýokmuny ulandan bolmagy mümkin. Ol nähili ýanky waka, nähili zat Türkmenistanyň ýüzüne batylyp bilinjek zat. Olam şol şu noýabr aýynyň başynda 8-nji noýabrda şol ýakyn günnäwar regionuny gödäwçilik alyp barýan Amerikan harby ýanky deňiz güýçleri bir gämin taklaýarlar. Olam hamala ýanky balykçy gämimiz üçin özüm ümdüginem Ýemene tutup barýan gämi olam Iran tarapyndan gelip. Indi şoňa düşünmek üçin şu taýda şo nemäni görkezjek bilen kartada. Indi şu taýda gämin saklanan ýeri şu taýda, şu taýda Oman aýlagy diýilýär şu Oman. Edir Oman döwleti wa onun Oman aýlagy wa bu hem Aňry hem Iran. Ine şular aralykda şu balykçy gämisi diýilen gämi olam Ýemene degişli gämi şu Ýemene tarap barýaka tutulýar Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harby deňiz güýçleri tarapyndan. Olar hem şu taýda Iran tarapyndan bir kanun feodal edilmegine gödäwçilik edýär. Ýani bu gämilerde. Indi şolaň ele salan gämisindäki ele salan ýükü näme? Şu ýüküňe mine ýüzünde ünsürseňiz Made in Turkmenistan diýip ýazylýar. Ine haltanda şap çekip dronlar şular Amerikan harbylary. Indi şu baradaky maglumat hem Türkmen News näme salgylanyp berýär? Bu tapylan Türkmenistana degişli ýükü. Ol ýanky Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harby deňiz güýçleriniň ýörüýte saýty bar, şondan alynan suratlar şular. O taýda näme hakda gurrun edilýär? Şol gämiň üstünden partlaýjy madda tapylýar. Şu ýanky haltadaky zatlar partlaýjy madda. O maddaň adam ine şu taýda ýazylan perchlorat ammoniya diýär. Perchlorat ammoniya ören partlaýjy madda ödem şoňam 40 tonnasy Türkmenistana öndürilen eken. Ol Iranyň üstünden nädip Ýemene tarap akydylp barýar. Diýmek Türkmenistan şu partlaýjy maddany Irana satan bolmaly. Iran näme üçin onu Ýemene uradýar? Ýemendäki Husit şaýy terrorçyları şu gün Irana tarapdar güýçleri hasaplanýar. Şo taýda da garajdandy uruşy gidip barýar. Ol oňa da gün wataram garşy şol Husit terrorçylarynyň kontrolü ele almaklaryna Saudi Arabistanam işe goşulşy botyr. Üstesine bombalap ýa-ni Husitleri bombalawamdyr. Indi şular ýaly ýüküň barmagy şo taýda diýmek şol uruşa Iran tarapyndan ýardam berildigini aňladýar. Üstesine de Türkmenistan bu önümi öndürýän hem Türkmenistan. Indi bu 70 tonna tapyldy diýdik. Ondan daşaram 100 tonna teoregem ýanky azot owojeluk dökünýär bolyn hakykatynda şu atyl maglumatda şol karbamid döremi. Ne şol Birleşen Ştatlaryň harby deňiz güýçleriniň saýtyny şo baradaky maglumat 15-nji noýabrda çykýar. Ýöne şol ele salynan ýük 8-nji noýabrda bolupdy. 8-nji noýabrda ele salynypdyr. Ýöne şu taýda bir täsin zady. Ine şu suratda görşüňiz ýaly şu ine Türkmenistanyň öňürilen önümdigini şu taýda görkezip dur haltaň ýüzünde de ýazylygy duruny görşüňiz ýaly. Ýöne şoňa garamazdan Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ne harby güýçleri ne hökümeti Türkmenistanyň adyny tutupdyrlar. Ýani makalada da şu baradaky resmi maglumatda da Türkmenistanyň ady ýok. Diýmek onda bular Türkmenistanyň adyny tutmagan ýöne şo fakt bilen, ýani döwlet sekretarinyň kömekçisi Türkmenistana gelende şo fakt bilen gelip onam gepleşiklerde orta goýulan kart, ýani gurrundeşligi utmak üçin gurrundeşlikde geçirilen gepleşiklerde sen utuşgadanmak üçin hökman elinde bir oýnar ýaly, batyş görkezler ýaly bir zadyň bolmaly. Indi biziň şaklaýşymyz boýunça şol Berdimuhammedow bilen Aşgabatda Amerikan resmiýetiniň geçirilen gepleşiginde ödem şu wakanyň ýa-ni bilen bolandan. Şonda hökman şu zatlar ulandandyr şu bolan waka diýip şaklamaga doly esas bar. Indi muň üçin Türkmenistana sanksiýa giýirilip bilinermi?
Ya bu nähil ulanyp bilir diýen soragam ýa-da çykmak üçin çykmak mümkin Türkmenistan wagtynda bonin ýöne edilin täk eger Türkmenistan bilen Amerika arasynda bir ödara bähbitler alaşa gelýän bolsa onda ulanylmazlygy mümkin ýöne eger sol ödara gizlin gapylaň aňyrsy ýapyk gapylaň aňyrsynda gelýän ulalaşyklaryň düzgün bozulsa onda ýanky ýaly faktlaryň başga da faktlaryň ýüze çykarylyp ulanylmagy mümkin. Şoň üçin şu revolýusiýa ýoly dagdyrlyşy, häkimiyet dagdyrlyşy diýilýän zat başda başlananda şular ýalatlardan başlap bilýänini biz unutmaly. Inni şular ýaly meselede Günwataryň gögünden turmaga çalışýan Türkmenistanly käbir aktivistler Günwatara arkasyny diýip Türkmenistanyň hökümet agdarlyşyny amala aşyrmagy umytlaýan käbir ýa-ni biziň aktivistlerimiz özlerini aktivist diýip atlandyrýanlar soňky wagtlar şu Türkmenistan bilen baglanyşykly bir her hili aýplamary ýüze çykarmak üçin käbir gögün bolmasa bir toslaýjy maglumatlaram özlerçe bir toslap tapýan ýalam bolup görünýär. Ne şular ýaldan birim göwnümizde bolmasa ne şu maglumat. Ýagny ne şu maglumat näme maglumat? Hamala Türkmenistanyň şu inanky şu ýylyň iýun aýynyň başynda Putiniň görkezmesi boýunça Putiniň çykaran fermany boýunça diýip berýärler şunu. Indi hukukdanam adyn tutsak taparykly bu kanalynda ine şular ýa bir çakalyk türkmen diline doldurulan bir ýasalan çakalyk şoň ýüzünde de Türkmenawat şäheriniň harby ýa-ni wekilligi diýem pek näme bar? Möhür bar. Ine şu taýda hakykatdan şu çakalyk bolubam görünýär, mobilizasiýa buyruk haty. Ýagny mobilizasiýa geçirilýärmişin, şu odal gullugyny bitirip gelen adamlary inni ortaya duratmak, ortadan bolary näme etjekmişin, şu ýanky aktivist bolmakla aýdýanyna görä. Ortadan bolary Ukraina urudyp şöte goşdy ulanjakmışynlar, Türkmenistanyň raýatlaryny. Indi bu taýdak möhürden hem görüşüm bir ýaly 6-njy iýulna başlanyp. Ingulmanna hamala şu taýdak bol şekillen zat şu kimdir bir ýeriniň harby biledemişin. Şoň ýüzünde de şu taýda mobilizasiýon buyruk haty berildi diýilen bir nemesi sahypasy bar. Şu taýda da 06-02-22-nji ýyl. Näçe iýunyň diýmeginde iýunyň 6-syna ýam şular ýaly çakalyp kimdir bir alypmyşyn, şolam ýanky harby komissarlyga da barypmyşyn, hem şu mobilizasiýa gidipmişin. Indi şu çakalyp diýilýäniň arkasynda da ýanky ýürüýte instruksiýa bar. Ýanky näme edip barmaly, gelen wagtyňyzda ýanyňyzda diýip bolmalylar, pasport we harby biledi, awtomobil, tank, traktor, motosikl we beýleki ulaw we tehnika sürüjileri olary dolandyrmaga ruhsat berýän şahadatnamasy, ine şu taýda sözlemi gözlem ýalňyş ýalanlar. Bir de şu hödür diýen zat näme diýseňiz, ine şu hödür diýen zatlaryň birem, şu sözlemiň öz agdalarynyň baglanyşyga gramatika taýdan ýalňyş da. Şunu bir göwnüň bolmasa bir kimdir biri soň özü ýazana meňde işte Türkmenistan hökümet edaralary diýil ýa-da bu bölümi diýil kimdir biri şunu kompýuterde ýöne bir şeýdip bir suratyny ýazana meňde. Ondan soň şahsy goşlary kürüşgü, çemçe, palatense we beýlekli zerur terişdeler üçin goş halta ofisiýerler şemedan almaly-da. Ondan bir günlük iýmit önümleri bolmaly ýanyna. Haçan har wekillik tarapyndan goşurulan çağırış hatyna başga barmaly yer we wagt görkezlen bolsa, onda çağırış hatyna görkezlen wagtda görkezlen ýere barmaly. Umman şolar ýaly mobilizasiýa buyruk hatyna we umman şu hamala şu buyruk ýa şu çağırlyk haty mobilizasiýa üçin Türkmenistanyň raýatlaryny ýerilmişin. Ýöne ortaýetde ki Putiniň çykaran fermanyň möhletine ünsversek, ferma haçan çykarylanyny ünsversek onda ortaýetyň özünde 21-nji sentýabrda çykaryldy. Sentýabrda Prezident Putin tarapyndan ýa-ni mobilizasiýa barada. Ortaýetyň özünde intihap mobilizasiýa elan edilmäke Putiniň çykaran fermany esasynda diýe iýun aýynyň başynda ýam Türkmenistanyň mobilizasiýa başlanypdyr diýmeklige esas bar. Putin ol öz ýurdunyň içinde tek ferman çykarmady. Ola bir tarapy ikinji tarapdanam bizim ýurduň türlü regionlaryna özümiziň öz kontaktlarymyzyň üstünden çykyp habarlaşyp gördük. Bolin hiç ýerde tasdiklamadylar. Bir adamam tapmadyk biz şuň kuguna çenni
Ödem erkek adamlardan hem sorak gördük da şol mobilizlene aýmala adamlar şo ýaşy boýunça şo mobilizasiýa degişli adamlardan hem bir kılyklar gördük. Ahal vilayatyny, Mary vilayatyny da bolin bir adamam tasdiklap bilmedi. Bizde eşitemde ok hatda diýdiler tanış bilişlemedi ýollaşlamadyň içinde şu hakda gurrun edilen ok diýdiler. Onno eger şu dürlüçe hil çeşmeden bilen bir şoňa tasdikla alyp bilmeýän bolsa onda bu näme görkezýär. Diýmek onno şu çakylyk diýilýän zadyň özü bir kimdir nähilleri bähitler üçin kimdir birler tarapyndan ýöne bir Photoshopda zatda ýasalan zat bolup çykyp bilmezmi? Ne şu hakda da oýlanlar zat bar. Indi şonu ýediýän adamlar hakykatdan şonu özleri toslap özleri ýasan bolsalar kompýuterde ýa-ki çakylyk hatyny mobilizasiýa baradaky näme maksat bilen edip biler. Hem kime yaranmak üçin nähil bähit kazanmak üçin edip biler. Ene şu barada siz nähil pikir edýäňiz öz pikirleriňizi şu kommentariýa bölüminde ýazsaňyz gowy bolar. Ondan ýene bir täzeliklerden birem şu yan kaýdyşymy diýäli indi Putin diýdik odal bir permana golçekdi diýdik 21-nji sentýabrda ýöne yan ýakynna 15-nji noýabrda ýene bir permana golçekdi. Indi şu arada da biriň illeşlemeden käbirler sonra berdiler bize. Hususan Орсетте ýaşap ýören illeşlemeden. Şu taýda aýdylýar Putin подписал указ о службе иностранных граждан в российских вооруженных силах. Putin daşaryurt raýatlarynyň diýe Орсеттиň harby güýçlerine gulluk etmekleri baradaky permana gol çekdi diýär da. Daşaryurt raýatlary diýmek onu Türkmenistanyň raýatlary onu inni bundan beýle Orsetde ýaşap ýören bolsalar, hökman onu urşa gitmelimi, mobilizasiýa gitmelimi ýa-da nirik gitmeli bir harby bölümlerine, harby güýçlerine gulluk etmeliyim. Näme anaglady ýa? Şu permanyň şu birinji sözlemini ünsversek, indi bir permanyň gysgaçyk mazmuny düşündürýär şu taýda. Makalada bolin. Şu taýda diýerler, согласно которому иностранные граждане могут служить в рядах вооруженных сил Российской Федерации. Şu permana görä diýär, indi diýär. Daşary ýurduň raýatlary, Orsetde ýaşap bilen daşary ýurduň raýatlary o Orsetdiň harby güýçleriniň düzümine gulluk edip bilerler diýär, mogut. Gulluk etmeli oklar, обязаны diýilen söz ýok, gulluk etmäge borçly diýilen okda gulluk edip bilerler diýär. Indi şu permannaky şu sözden uralsak, onu ölen perman dolu okusaňyz bu taýda şol daşary ýurduň raýaty hökman tür Orsetdiň raýatlygyny alan adam bolmagy hökman dälilýär. Orsetde ulak möhletlerini ýaşap, wagtlaryň oturmalanam bolsa, ýa-ki PMJ diýilen statusam alan bolsa, ýa-da ulak möhletlerini ýaşap ýören bolsa, şo isleg bildiren ýagdaýynda, indi ýa-ki mazmundan şolar ýalat gelip çykýar da, isleg bildiren ýagdaýynda Orsetdiň harby güýçleriniň düzümine gulluk etjek diýse, şol adam gulluk edip biler diýilýär da. Demek mundan odal Orsetdiň raýaty bolmaly. Mundan odal Orsetdiň harby güýçlerine gulluk etmek üçin şol bir daşary ýurduň raýaty Orsetdiň raýatlygyny alan bolmaly. Goşa raýatlyk bolsun, ýöne bary şol Orsetdiň raýatlygy bolmaly. Indi mundan beýle ýa-ki Putiniň täze permanyna görä, şu mesele üýtletmek ýerilipdir. Indi biziň düşünýüşimize görä. Indi mundan beýle şu raýaty bolmak hökmanel, siz uzak möhletleýin ýaşap ýören bolsaňyz şu RVP diýilen ýa-ki statusla PMJ diýilen statusy almagyňyzdan odol RVP diýilen bir zat bar da. Hal üçin siz şonu alypsyňyz. Ýa-da şu ýa-ki PMJ diýilen временный вид на жительство diýilen zat alypsyňyz. Ya PMJ-ni alypsyňyz, ýa-ni постоянный место жительства. Raýatlygam ýok diýer. Ýöne siz isleg bildirýäňiz aýdaly. Diýmek siz gulluk edip bilýäňiz. Ana şoňa ruhsat berýär täze perman. Ýöne Sutada yine bir mesele var. O siz ýöne isleg bildirip gidip bilersiňiz onuň ýöne siziň eliňizdäki grajdanlyk häzirki raýatlygyňyz Türkmenistanyň raýatlygy bolsa. Siz onu Türkmenistana da degişli raýatsiz. Demek Türkmenistana gaýdyp barsaňyz size jeda çäretin berilmegi mümkin. Mesela üçin edil Türkmenistan açyk aýtmasa da biz ýa-ýakynyň berdik şu Türkmenistanyň hökümeti şol raýatlara duýduruş bermek barada şu meselede, ýa-ki daşary ýurtdaky umman Türkmenistan konstitusiýasy hem Türkmenistanyň jenaýat kodeksine ruhsat beren ok. Daşarky uruşlara Türkmenistan raýatlarynyň gatnaşmagyna ruhsat beren ok. On jenaýatçylyk gataply. Diňe Türkmenistanyň öz hökümetiniň karary bolan ýagdaýynda adatdan naşar ýagdaýda ol bolup biler diýilen bir düşünje bar da. Indi şoňa garamazdan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň jenaýat kodeksine düzgünli bolup Türkmenistanyň raýatlygyny göterip beren adam daşarky uruşlara gatnaşdylar diýmek, şolara jeda berilip bilinýär. Şoň üçin şonam gödeňini tutuň diýjek bolýan. Hatda Özbegistanyň, Täjikistanyň, Gazagystanyň
hökümetleri, şolun ilçihanalary ýürüýte beýan etdiler. Duýdurýar, sizin gatnaşmaga hakyňyz ýok, siz biziň raýatlanmady bolsaňyz, onda size jeza garaşýar şular ýaly. Meselede diýip duýduruş berdiler. Türkmenistanyň hökümet tarapyndan açyk duýduruş ýok, ýöne Türkmenistanyň kanunçylygy, Türkmenistanyň konstitusiýasy daşarky uruşlara gatnaşmakly gadagan edýär Türkmenistanyň raýatlaryny. Şonam hökman gödeginde tutun. Şu wakalyň fonunda ýene de bir halkara fiýatatynda bir ýüze çykan galawaply waka, olam Türkiýanyň haruhy we güýçleriniň şu geçen diňjal şundan başlap, ýani aýyň 20-sinden başlap Siriýanyň hemem Iragyň Serhet ýaka raýonlaryny bombalap başlamaklary boldy. Indi bu taýda da ýaňy şular ýaly bir maglumatam çykdy. Şu taýda darwa urulan ýerleň birem şu Amerikan harbylarynyň şu Siriýanyň territoriýasyndaky Kürt güýçlerine, Kürtlere, Kürt tegeçijilerine tälim berýän ýerine urulan darwa boldy diýerler. Ýöne bu taýda edil şol darwaň urulan wagty harbylara öňünden, Amerikan harbylarynyň öňünden duýduruş berilipdir. Amerikan harbylary şo taýdan çykyp ýetişipdirler diýilen maglumat bar. Hawa. Ýöne bu näme ýany görkezýär? Näme şuň kugun ýene de täzeden Türkiýe Siriýanyň territoriýasyny ýan bombalap başlaty hem Iragyň territoriýasyny. O taýdan bakan edýän adam Türkiýanyň hökümetiniň şol Serhet ýaka raýonlarda Kürt tegeçijileri Türkiýanyň howpsuzlygyna howp awandyr ýanyşyn. Şo wagtda da Orsiýetiň hem öz boýnalan borçnamasy bolup öz aralarlaşy borçnamasy bar eken Amerikan Birleşik Ştatlaryň buňa goşulmaly. Ýöne ýa-da bu taýda şaklanylýan zat näme? Şu taýda Türkiýe garşy Siriýadaky hem Irakdaky Kürt tegeçijilerini kim ulanyp biler öz maksatlary üçin. Bu taýda iki ýyl pikir bar da. Orsiýadan ulanyp biler, Amerikada ulanyp biler. Bir iki varianty bar da. Ýöne şugun kugun Orsiýet bilen Türkiýe arasynda gatnaşyklaryny gözden tutsak, näýlem bolsa Orsiýet Türkiýany Günwatar bilen gepleşiklerde bir ara durur. Meseleni çözücü bir güýç hökmünde ulanyp gelýär. Şoň üçin hem ýaky hyzmatdaşlyklaryny hatam ýygyjamladýar, güýçlendirýär. Beýleki tarapdan Türkiýe NATO agdalygyna garamazdan Günwatar ýurtlarynyň has öz başdagyrak, has kakabaşyrak fiýasat alyp barýar. Şoň üçin şol päwür bilenmenden çaklaýyşyna görä Türkiýanyň ýagdaýyny kynlaşdyrjak bir güýç awtalam Günwatar güýçleri ýa-da Amerikan Birleşik Ştatlary diýip çaklaýarlar. Sebäbi şuň kugun Siriýanyň içinde de bilişiňiz ýaly Amerikan Birleşik Ştatlarynyň bir näçe harby bazasy bar. O taýda Kürt tegeçijileri bilen hyzmatdaşlyk edýänligi, şolara tälim berýänligi, şolara ulanaýynligi, olaň elinde mümkinçilik bar. Ne şo käbir çaklamalara görä şuň kugun şo Kürt tegeçijileriniň dazmaçlygyny güýçlendirýän ýa-da şoň howpuny artdyrýan ya şolara iterik berýän Amerikan Birleşik Ştatlarynyň şo taýdaky alyp barýan hereketi şo taýda şolaryň berýän tälimleri diýilen çaklama bar. Bu arada da buňa ýakyn wagtlarda bellisi bolar, buny öwrenýänler, amma şu häzirki Türkiýanyň amala aşyrýan hüjümleri Amerikan gaharyny getirirmi? Amerika şoňa näýil çäre görer? Ya Orsiýet tarapyndan näýil reaksiýa bolar? Bidan şonu ilerlabam diýmek, şu häzirki bombalaýyşlyklaryň kimiň bähbidine garşydygyna göz ýetirip biler. Yani kimi has şu öjükdürse, kimin has gaharyny ýetirse diýmek, onu şo tarapyň bähbidi bar bolupdyr diýmek, şo tarapym şoň üçin öjük diýilen netijeni çykaryp biler. Şu wakalyň barşynda dekdüň ýüze çykan ýene bir wakalyň berem, täzirikleň berem. Olam Ýewropa parlamentde geçirilen ýörüýte tesberişlik. O tesberişlik näme bagyşlandy? Şo Orsiýeti, Orsiýetiň döwletini, Orsiýet döwletini terrorizmi sponsorleýiji döwlet diýip adlandyrmak bardy ýörüýte tesberişlik geçirdi. Ine şulam Ýewropa parlamentiniň ýörüýte resmi saýty. Ine ştada şo geçirilen tesberişlik barada maglumat berilýär. Tesberişlige umumyň näçe görkezilmese de 596 tane deputat gaşnaşdy. Olam Ýewropa Birleşigine girýän ýurtlaryň deputatlary şolar. Şolardan hem 596 tane deputatdan 494'ü şol ýanky ideýany gollap tesberdiler. Ýani Orsiýet döwletini terrorizmi sponsorleýiji
terrorizmi golloýjy ýa-da ýardam beriji döwlet, ýagny döwlet derejesinde şolar ýaly terror siýasatyny alyp barýan döwlet diýip hasaplap şoňa ses berdiler. 494-si 58-si garşy bolupdyr, 44-si saklanypdyr. Şo deputatlardan. Inni buňa özi näme anagy? Ya adatça Ýewroparlamentde nähili bir rezolýusiýa ýa-ni karar kabul edilse, ol hükman yerine yetirilmeli, hükman şonu kanun hükmünde kabul etmeli ile düzgün yok. Ol diňe ýa-ni rekomendatsiýa, ýa-ni maslahat berici, teklip edici ýa-da gödeňini tutun, o gödeňini alyp bilersiňiz, diýilen görnüşde kabul edilen rezolýusiýalar. Ýöne oňam belli bir derejede ähmiýeti bar. Ýagny aýdaly şol rezolýusiýadan uralsa käbir döwletler şonu esaslanyp ene birinde Ýewropa parlamentiniň derejesinde köpçülik bolup şeýle karara geldik. Ene biz şundan beýle biziň döwletimiz diýip aýratyn bir döwlet orsiýeti aýdaly özi islese, diýmek şonu terroristik döwlet diýip şolar ýaly elan edip şoňa şolar özüniň diplomatik gatnaşyklaryny kesip biler. Mesal üçin şu gün Latviýa, Estoniýa orsiýeti terroristik döwlet diýip elan eden Ýewropa Birleşigine de girýän agza bolup duran pirbatika ýurtlary ine. Ýöne muňa garamazdan olaň diplomatik gatnaşyklary dowam edýär. Ýa-ni adaglaryň döwletler orsiýetde ilçhanalary, amma orsiýetiň hem olarda ilçhanalary we diplomatik gatnaşyklary, amma hatda feodal gatnaşyklary medip otur belli bir derejede. Demek sen onu terrorist döwlet diýip atlandyr. Ýani orsaň demek sen terrorist bilen hiç hyzmatdaşlyk saklamalylar, aran kesmeli. Şonky ýa-ni görüşmeli ýaly bir hili şu dwaynoy standart, ýagny goşa siýasat, goşa standart diýilýän zat ýüze çykýan ýagdaýda. Bir tarapdan diýýän adyňyz bir zat, elan edýän adyňyz bir zat, edýän adyňyzdan başga zat. Ýöne şurada bir tendensiýa gözüýilýär. Indi şol orsiýete hasam beter izolýasiýa salmak, nädipdir bir zat edip şu Rus dünýäsini beýleki dünýeden üzgünleşdirmek ýaly bir hil tendensiýa gidip barýar kem. Oňa da elbetde şu bilişimi ýaly şu orsiýetin Ukrainada alyp barýan uruşa sebäp bolýar. O zaman belli geçtik, belli bir derecede, belli bir noktalardan bu uruş, diňe orsiýetden Ukraina arasyndaky uruş däl, sebäbi Ukrainanyň arkasynda duran güýçler gödeňini tutsak, Ukrainany maliýeleşdirýän, sponsorlaýan, Ukraina yaraglandyrýan güýçler gödeňini tutsak, onda bu uruşyň özi orsiýet bilen tutuş Günwataryň uruşy ýaly bir uruş. Ondan bu meselede elbetde Günwatar öz bähbiden araya orsiýeti dolu mugyra getirjek bolýar. Ol mesele barada biz odanam ýagdadyk geçdik, boluň maksady näme orsiýeti mugyra getirmek bilen orsiýet näme päsip şirk berdi Günwatara, bular ýaly odaldan bäri düşmançylyk siýasatlyk gelmek üçin diýip. Biz bu meseleye geljekde aýratyn garak geçeriz. Indi ýöne şu gün şu orsiýeti izolýasiýa salmak şäheriniň barşynda Ukrainadaky pravoslav kiliselerini yapmak barada. Olam orsiýete bir ziyan üçin, ýa-ni orsiýete ziyan ýetireýin diýilen bir tendensiýa bilen edilýän zat, şo baradaky teklip şu gün Ukraina parlamentine hödürlenýär. Bu näme aňlady? Ýa şu UPC diýme Ukrainskая православная церковь собрался на заседание после появления в Раде, ягни парламенте, скандального закона о запрете церкви. Ягни öňe bilene mundan 2 gün ozal şol Ukraina pravoslav kiliseleriniň bir näçesinde derňe geçirildi. Yani şu taýda şol kiliseler, ýagny Ukraina pravoslav kiliseler diýip atlandyrylsalar, olar mundan ozal ýaňy ýakyna çenli Rus pravoslav kiliseler bilen serkew bilen hristiýançylyk bilen ýakyn baglanşy bolan şolaň howanarlyk aslynda kiliseler hasaplanýar. Sebäbi Ukrainadaky pravoslav dinarlar umuman ikiye bölünýärler. Olam ýaňy ýakyna çenli şol tutuşlugyny diýen ýaly Ukrainadaky pravoslav hristiýanlary, ýagny pravoslav serkewleri, kiliseleri Rus patriark Rus pravoslav kilisesiniň howanarlygynaky kiliseler hasaplanýar. Ýöne soňky wagtlar şondan bölünip aýrylmak tendensiýasy güýçlenýär. 2019-njy ýylyň ýanwarynda ikiye bölündi. Ukraina pravoslav dinarlary, Ukraina pravoslav kiliseleri.
Nişugun kugun şol ýa-ni ortiýetden bölünip aýrylmadyk. Keliteler UPC diýip atlandyr. Ýani Ukrainskaya Pravoslavnaya Tsерква diýip atlandyr. Ondan bölünip aýrylanlaram olan adam gaty meňdeş ýöne olar gyýsaldyr aýdylanna UPC-de PCU diýip atlandyr. Olar mysal üçin ýan kaýdyşym diýär Ukrainskaya Pravoslavnaya Tsерква diýilmeklik eýem ortiýetin pravoslav keliteleri bilen hyzmatdaşlyk alyp barýan dinarlar şolar bilen baglanyşykly dinarlar diýmek lanýar. PCU diýmek ýani bu taýda görkezilmedik da Pravoslavnaya Tsерква Ukraina diýmek. Eýem olar Ukraina öz aýdatyn içerki Ukrain keliteleri diýmek. Ýöne olara menne şugun Konstantinopol pravoslav kelitetiniň ogandarlygyna geçdi diýilip ataplanýar. Konstantinopol keliteleri diýmegem İstanbulda ýerleşýän pravoslav keliteti. Inni Ukrainaň şu bölünip aýrylan pravoslav keliteleri inni Konstantinopoluň pravoslav kelitetiniň gödөгçüligi astyna geçdi da. Şeylerik bilenem şol inni iki bölünüşip boldy. Inni Ukrainaň siýasatçylary näme etjek bolýarlar? Şol ortiýet bilen dahilli bolan ähli pravoslav keliteleri ýapmaklygy ýöne sürýärler. Beýle diýmek näme etmek? Şolaň hemme emlaklerini ýüzlerçe ýyl şol iş alyp gelýän şu ýanky çerkewleri, keliteleri ýapmaly, olaň emlagini konfiskasiýa etmeli. Olaň hemme ýanky awadathanylaryny, zatlaryny, pullaryny baryny döwletiň hasabyna geçirmedi ýa-da ýanky Ukraina öz içindäki bölünip aýrylan pravoslav keliçelerini degişletilmeli. Ene şuňa adam ullokan alada döredip durşugun kugun bilam näme şüne edilýär diýip hataplanýar. Şol umuman ortiýet bilen şugun kugun sen dini derejede de ortiýetin hatda dinarlar bilen hiç ýyl baglanyşyň bolmaly. Meden tarapdanam, almy taýdanam, sögda satyk hiç bir mesele boýunça inni ortiýet bilen baglanyşykly iş etmeliler diýilen ideýe. Şonu öňe sürülýär. Şol öňe sürülýär hemme wagtda. Inni beýleki tarapdan eger ünsersek, eger ortiýet bilen baglanyşykly zatlar gadagan edilmeli bolsa, onu alyp görülen Amerikan Birleşen Ştatlarynda hatda şeytanyň awadathanyları diýilen awadathanyları bar da, keliteleri. Şolaram resmi taýdan din hataplanýar şuň kunyň 19-njy ýyldan bäri 19-njy ýylyň ýanwarynda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Adalet Ministrligi şol şeytan awadathanyları diýilen awadathanyları ýürütýär resmi hasap aldy. Näşde şol resmi hasap alynan şeytan awadathanysynyň ýürütýär saýty şu. Şolaň kelitelerine, şolaň awadathanylaryna ine şeytanyň şolary ýaly şekil goýulýar. Şekillerle skulpturasy goýulýar, oňa da secde edilýär. Şu hakykatdan men şu awadathanyň içinde alynan surat şu. Ştaýda näme görýäňiz? Satanic temple diýmek şeytani awadathana diýmek. Ondan daşary Church of Satan, şeytan diýen bir zatda. İkisi bir zat däl, bular dürli nemeler, awadathanylar ýöne olan ikisinde de şol iki urda da şeytana taqdim edilýär. Şoň tapawdy düşündirilýär şu saýtda. Ondan aşagyna düzgünler zatlar berjemedi görkezlen olan kitaphanalary bar. Ondan ine şulaň şu taqdim edýän şeytanlarynyň suraty bar. Bu şeytanlaryň bularam özleriniň esasy diýesini şuň kugun Amerikan Birleşen Ştatlary Hristiýan döwleti bolan soň ine şu taýda görüşüňiz diýär, şu hristiýançylykdan ýokary çykmaly diýerler. Şu çeppe tersine öwrülen 5 ýyldyr we tersine öwrülen. Ine şu ýanky şeytançylaryň simwollarynyň biri. Indi bularam görüşüňiz diýär aşakda şu taýda görýänsiňiz, haç görýänsiňiz, hristiýançylyga degişli haç. Şondan üstün çykmaly diýilen simbol aňda diýär da. Indi bulan bu saýtlaryna düzgünler okusaň bir gowzatlaryň bar ýaly görünýär da, bir adam gerçilik ideýalaryň bir öňe sürülýän ýaly. Ýöne hakyky düzgünlerine ünserseňiz, mysal üçin şolaň iňwer ýa-ni şydamsızlyk edýän adam bir zat, ene şu ýa-ni şu şeytançylyň awadathanasyny resmi registrasiýa etdiren hem şolaň liderlerinden biri şu adam. Buna Lucien Greaves diýilýär. Bu özüniň kursdaşy bilen ödem Lucien Greaves özüniň kursdaşy Malcolm Jarry diýen biri bilen ikisi bilelikde şu şeytanyň
Abada tanasyny esaslandyrýarlar, registrasiýa etdirýärler. Şolaň ikisi hem Harvard Üniversitetiniň uçurumlary. Harvard Üniversiteti hem Birleşen Ştatlaryň Massachusetts ştatynda ýerleşen Avrail Üniversitet hataplanýar. Ony gutoran tanymal tiýatryçylar bar, kongresmenler bar, biznesmenler bar, gaty Avrail adamlar bar da, bir tanymal adamlar bar da. Şolaň hatarına hataplanýar da ýanky şahsiýetlerim şularyň. Şolaň biri mine şol ýanky şeytany näme döreden ýönüne bilen ýanky çydamsızlyk edýän zady diýdik da. Olar şol geýlen gymmatlyklaryna garşy çykyş etdiň LGBT nemeleri wadyr, gymmatlyklary diýilýän gymmatlyklary wadyr. Şolara garşy çykyş etdiň bular halamýarlar. Ine şolar ýaly wakalaň birim 2018-nji ýylda bolup geçdi. Şondan hem edildi. Şol şu şeytançylara garşy çykyş edýän hem geýlere, lesbiýanlara garşy çykyş edýän bir ruhany bar. Oňa ady Fred Phillips. Şol Fred Phillips'in bular ejetiniň madaryny tapýarlar. Şuň ýol başçylygyna. Şoň madarynyň üstünde de durup, ýanky şol adam homoseksualistlere pata berip şolaň ýanky adanat nemesi bolýar. Bagyşlaň. Şolaň nikahyny baglaşdyrýarlar. Baglaşdyrýar. Şo ýanky ruhanyň ejetiniň madarynyň üstünde şo nikah çäresini geçirýärler. Geýleri hem lesbiýanlara. Beýdimek ýanky erkek bilen erkek öýlenýär, şoňa nikah baglaşýarlar. Nikah baglap berýärler. Üstüne de ýanky nikah çäresini gutorandan soň şurada makalada daýdylýar. Bu ullukan skandal boldy da. Şol adam şo ýanky şeytançylaryň başlygy, o şeytançylaryň ruhany öz ujudyny ýanky madar daşynyň üstüne goýup, şol ýanky ruhanyň ejetine gargynç edýär. Oňa maksady näme o gargynç? Şu men gargynçym sebäpli diýär, şoň ejeti diýär o dünýede de o dünýede diýär lesbiýan bolar diýär da. Şoň ejeti. Şoň ýalatlar edýärler da bular. Indi şular ýaly men bunu näme şuňagdaýan, Orfiýetiň pravoslaw pravoslaw dini bilen, ýa-ni Rus pravoslaw kelisesi bilen baglanyşly keliseleri ýapylyp durulan bir wagtynda şeytana uýýanlar, adam açyk uýýanlar, şeytanlara uýandan ibadat hanaları, keliseleri kem gerim alyp gidip oturýardy. Iňolman Amerikan Birleşen Ştatlaryna şuň 20-den gowrak şeytani keliseler hasap alynan. Resmi taýdan şolar ýaly 20-den gowrak kelise bar diýip hasaplanýar. Mundan men näme düşünýän ýöne oýlanmagyň düşünýän. Sebäbi soň günlerde şeýle we tendensiýeler başlandy. Şuňa da esasen hristiýanlar hem ala debildirýär, musulmanlar hem ala debildirýär. Ýani ýaň ýakyn bolan şolar ýaly wakalardan biri şu G7 diýilen topara degişli 7 tane esasy ýanky ykdysatdadan iň ösen döwletliň daşary işler ministerleriniň maslahaty boldy Germaniýada. Olam Germaniýanyň paýtagtynda däle Münster diýip bir şäher bar. Germaniýanyň demirgada gün watarynda. Olam taryhy şäher gadymy şäher sebäbi şol taryhda da orta sırlarda da şu uruşlardan soň parahatçylykly alalaşyk baglaşylanlar şol ýanky şu şäheriň merkezinde ýerleşen ullukan bir sabor bar. Olam öz döwründe hristiýanyň kelisesi bolan ullukan ibadathanasy bolan. Şonna baglaşylýan ekenna parahatçylyk alalaşyklary. Indi şularyň maslahatlary G7 toporunyň Germaniýada geçirýän maslahatlary adatça şol ýanky şu Münster şäheriniň şu ýanky ibadathanasynda şu köşkünde geçirilýär. Oňam ýaşy 482 ýyl ýa-da şol ýanky şu binan gurulanyny, şu ibadathanan gurulanyny. Şondan ýaram şoň içinde şu İsa peýgamberiň şurada görüşmedi ýaly haja süýlenen bir şekli duran eken. Şu başda gurulanyny şoň bilen şu berkedilip dur şoň içine. Welin şuny şol Germaniýanyň daşary işler ministri Annalena Baerbock diýip bir aýal bar, indi ştaýda oturan, şu merkezde otur. Şu maslahaty gurnoýjy hökmünde şu maslahat geçirilmäke şu İsa peýgamber şu taýdan aýyrtýar şoň haja süýlenip durulan İsa peýgamberi indi 482 ýyllar duranyň şu haja diýe aýyrtdy diýär. Olam nämemişin şol haç şamala ina ştaýda görkezin. Şu ýanky gurrun berýän adam ine şu haç ine şu içinde şu maslahat geçirip oturan daşary işler ministerleri şu G7 toporunyň
Bular men ha şol aýrylan haç, ýöne şoňa çenli şolaň aňyrtynda durmaly haç da şonu şutadan aýyr diýerler da. Olam nämemişin şol ýanky Daşary işler ministriniň gögünne yaramanmışyndan şol hristiýançylygyň simwolu bolmasyn şutaýda bizin häzirki zaman durmuşynyň tendensiýelerini görä bolmaly. Indi şo hristiýançylyk simwoluny ýanky 500 ýyl tögere duran şol ibadathana içinden aýyrtýar da. Benem men näme üçin şu ýanky wakalaryň fonuna ýan sebäbi ýanky ýal tendensiýeler gidip barýar. Şol umuman Pravoslav kilisiyeti bolsun ya Hristiýançylygyň başga urlary bolsun, bir hili şol globalistler, şo dünýä agalygy etjek bolýan güýçler, şo hatda dini gymmatlyklaryna mara dürli urlaryna öz boluşlary garşylyk görkezýärler da. Indi şular ýal tendensiýelerin birem edil häzir Katarda dowam edip duran futbol boýunça dünýä çempionatynda da ýüze çykdy. Olam nähil ýüze çykdyny şutaýda habar agentlikleri şeýle bir maglumat ýaýratdylar. Немецкий футбольный союз намерен подать в суд на ФИФА за запрет на радужные повестки на чемпионаты мира. Yani Germanya futbol birleşigi halkara futbol federasyasını tuğda vermekli gözüňe tutýar. Olam näme üçin? Şolly alem moşar sapat, alem moşar şeklinde diye yani ýalygy belligi öz ýanky özleriniň ulanmaklaryny gadagan eden üçin. Beýdimek bilen näme gözüňe tutýar? Radужный повязки, elem goşar renkli ýalyk diýmek şol bular näme etjek eken? Şu Katardaky häzirki futbol çempionatynda LGBT simwolu bolan elem goşar ýalygyny öz futbollaryň bir ýerine berkitip ýa ellerine şular ýaly daňyp çykyş etjek ekenler da. Şonu reklam etmek üçin. Bunam elbette Katar olur Arap devleti, Musulman devleti, olan Katar'ın yol başlarının hükümet yol başlarının hem Katar'ın ilatının hem göğünden turmacaklığı düşünüklü zat. Yankı Allah da reklam etmekli. Bu provokasiya hatapla bunam yankı Halkara Futbol Federasyası şonu etmekli gadagan ediyor. Bunu bolmasa etçek yankı adamlar futbolçular köpeken yatadan hem Avrupa futbol komandalarının oyuncuları şonu etçek bolupdurlar. Bunu şunu gadagan ettiler. Inni şol Halkara Futbol Federasyasının şu barada karar kabul eden kararına da protest bildirip Germaniýa futbolçular ýa-ni ulan futbolçularyň diýenler futbol birleşigi diýip bir birleşigi var. Şol inni şu Halkara Futbol Federasyasy suda berjek bolýar. Bilen diýä hukumat şäklendirdiler. O hukuk diýen adam näme bar eken? Näme etjek bolupdurlar? Şol homoseksual işleň simwoluny reklamirläp şol gymmatlygy, şo goşadyrnyň içinde gymmatlygy şu Katarda wagt etjek ekenler de öz futbollarynyň üstüne ýa-ni nyşanyň üstüne. Nöwrüňiz gözüňe getirýäňiz şu tendensiýaň özüm men näme ýa-ni ýaly zatlary men näme üçin şu zatlar baglaşdyryp otyr. Şu zatlar ýönemegine döreýän zatlar däl hem ýönemegine edilýän zatlar däl. O tutuş adam zat gymmatlygyny ütletmek üçin alınıp barlayan kampaniýa alınıp barlayan bir ullokan proýektiň bir kiçijik bir bölegi bu hakda gurrun etsen edip oturmaly. Men ýöne şu soňky günler bolup oturan zatlar alýanlar diňe. Geljekde bu zatlar hakda biz giňişräm gurrun edip bileriz. Ýöne şu hakda da pikirlenlere esas bar. Sizin pikirlenmeňiz üçin şu zatlar getirip oturýan. Indi soňky täzeliklerden birem ýakynda Amerikan Birleşen Ştatlarynda geçirilen parlament kongrese geçirilen saýlawlar boldy. Kongresiň hem iki palatasynyň hem ikisine de geçirildi. Aşağı palatasyna dolu geçirildi parlament saýlawlary, ýokarky palatasynyň 3den 1-ine geçirildi. Biz onu düşündürdik sebäbini. Inni oň netijeleri nähili boldy? Oň netijelerini ha şu gün şu taýda görýäs. Inni şu taýda edil orta arada şu taýda görýänimiz näme? Parlamentiň aşağı köýüne House of Representatives diýilýär da. Aşağı köýüne geçirilen saýlawda görüşmede ýaly respublikanlar şu gyzyl renk bilen bellenen renkdäki sanlar respublikanlar, demokratlar hem gög renkdäkiler. Şu taýdan ne gyzyl renkdäki respublikanlar parlamentiň aşağı köýüne ýeňiş kazandylar. Ýeňiş kazanmak üçin şu taýda görkezlendir 218 sany 218 seats for majority. 218 sany alsaň seni ýem şu parlamentde agdyklyk edýän güýç bolýan. Bular 220 alypdyrlar şeýlelikde özlerini ýeňiş 3 edipdirler. Indi parlamentiň ýokarky palatasy bar, oňa da senat diýilýär.
Senatta jemi 100 sany senator var. 100 sany senatorňam görüşüňiz ýaly şu orunlarynyň 50-sini iýem demokratlar alypdyrlar, 49-ynam Respublikanlar alypdyrlar. Indi bu näme üçin 100 bolan 99 ýa diýmeňiz mümkin. Edil häzir şo bir orun üçin şo geçirilen saýlawlar dawaly boldy. Şo täzeden seçilýär geçirilýär, täzeden saýlawlar geçirilmegi mümkin. Georgia ştatynda şonda hatda aýdaly, hatda Respublikanlar alsa da Respublikanlar tarapyndan dalaşydan kandidat alsa da 50-50 bolýar. Bilşimi diýäli, ýöne bir dokument kabul edilenine iki tarafım 50-50 görünüşünde ses verseler, yani yarpı görünüşünde ses verip şu kabul edilmese onu Amerikan Birleşik Ştatlarının kanununa göre vice prezident, yani prezidentin orunbaşary, şuň kunem ol Kamala Harris, ol demokrat, şu taýda öz sesini berip şu meseleni çözmäge haky bar. Şeýlelikde beýle diýmek näme bolýar? Onu demokratlarda 51 ses boljak, madama da 51 ses boljak. Dawal ýa-da haýsydyr kanun kabul edilenden şular ýaly deňme-deň bolan ýagdaýynda. Beýdiýmegem näme aňlady? Aşaky palatada Respublikanlar partiýasynyň agdyklyk edýändigine, mundan ozal demokratlar agdyklyk edýär. Indi Respublikanlar agdyklyk edýändigine garamazdan islendik bir kanun ýa karar kabul edilende aşaky palata oňlandan soň ýokarky palata geçirilýär. Diýmek onda ýene-de ozalky bolşy ýaly demokratlar şu öz gögünlerinden turmadyk islendik kanunyň proýektini gadagan etjek oturjak. Sebäbi ýokarky palata şonu tasdiklamasa geçenok. Ine biz näme görýäs bu ýagdaýda da ýene-de ozalky bolşy ýaly demokratlar dolandyrjak. Ödem ýene şu höle zady ozalky ýepleşiklemde de men belläp geçdim. Şu höle zady näme? Saýlawlaryň öň ýany geçirilen, ila tarapynda geçirilen pikir soruşduklarda Amerikan Birleşik Ştatlarynyň ilatynyň aglaba bölegi 70% goloyu demokratdan alyp barýan siýasatyny oňlama şoňa garşy ses berdiler, öz pikirlerini aýtdylar. Emma saýlawlar geldi bolýan, näme üçindir? Ýene-de demokratlar aşaky öýde tas alypdylar, azyrak tähelçe bir azyrak ses aldylar Respublikanlara görä, emma ýokarky palatada 50-50 bolup dur. Şuňa ödem ýene näme görkezýär? Şu dogry geçenok, ýa-ni saýlawlar adalatly geçenok Amerikada. Soňky döwürler asla geçenok. Ona biz ýoňa maýtdyk, şu Trump dalaşydenne prezidentlige soňky gedek ikinji möhleti şu taýda ullukan galplyklaryň üst açyldy, şolam suwda berildi, faktlaryň suwda geçiriljek bolany ol suwdlar kabul etmedi. Ýa suwdlar demokratlaryň kontrolü aslında hasaplanýar. Şular ýaly wa indi şu galplyklaryň bolýanyny görkezýän bir aýdyň zatlaryň bolup geçdi da şu häzirki saýlawlarda. Şoň mysallarynyň biri şu häzirki saýlawlarda geçen saýlawlarda diňe bir Amerikan Kongresine saýlawlar geçirilmän, Amerikan ýerli ştatlardaky öz yerli senatlaryna da geçirildi. Yerli geňeşlerim bar da her bir ştatda. Şolaň iki tane ştatda eýem ölküden adamlara olarky senatorlara ses berilýär. Olaň ikisi hem demokratlar bolup çykýar. Ine şu ýaşly ölküden adam, ölküden adam diýmek sentýabrda aradan çykan, oktýabryň 9-nda aradan çykan. Noýabryň 9-nda da prezidentlik ýa-ni senat saýlawlary geçirilýär. Yerli geňeşleri saýlawlary geçirilýär boluň. Aradan bir aýyň geçendigine garamazdan şu ölenden soň bir aýyň geçendigine garamazdan hamala şol ştatyň saýlawçylary, Respublikanlaram, demokratlaram, hatda şoň garşydaşlaram şonu gollap ses berenmişinler. Olam ödem şo sesiň 86%-ni alýar. Gödöne getirin, ölen adama 86% ses bericilerden 86% ses berip şonu yerli parlamente deputat saýlaýarlar. Ştatyň parlamentine. Indi şoňa näme düşünmeli? Olam bir waka däl, ine bu Pennsylvania ştatynda bolanlar. Soň Tennessee ştatynda da ýene bir demokratlardan biri, o da deputat olan şu parlamente Tennessee ştatynda. Başlan 25-nji oktýabrda aradan çykypdyr. Aradan çykandan soň bu arada ştatyň federal telewizionynyň hemmesinde maglumatlar giden berilen ine şu inniki saýlanjak şu ýa-ni deputatymyň kandidatymyz aradan çykdy, oň ýerine başga bir adam bellenli, hödürlenli diýip diýip. Woni şoňa garamazdan ýene-de şula ýalyň ölenligine garamazdan, bula ýaly ölen ýaly näçe prosent alypdyr?
80% golay tesalypdyr. Tutuş test berjilen 80%-ine golay. Görüşmedi ýaly ikisem gatul tapawut bilen öz garşydaşlaryndan üstün çykypdyr. Ölen adamdan ikisem. İkisem demokratlaryň kandidaty. Inni ölen adamlar şey dip ses alyp oturan bolsa, o diğer adamlara onu ses alacak gümansa da şeyler. Inni şu zatlar nämen görkezýär? Şu zatlar diýmek öňünden keskildenip goýulýanyny görkezýär. Şu kandidatlar näçe prosent ses almaly? Ha, şonu öňünden keskildenýär. Şu sesleri ýam gidýär. Şoň üçin bu taýda ýene de pikirlenere gaty köp esaslar bar, gaty köp zatlar bar. Şimdi Twitterimizde de ýa ýakyn taýlary geçdi. Şu aýyň 20-sine geçen bazar günü geçdi. O taýlaryň Gazagystanda geçirildi. Gazagystanda ýene de nowatdan daşary prezidentlik taýlawlary geçirildi. Oňa da öz kandidaturasyny häzirki ýanky ýurdu dolandyryp oturan Kasım-Jomart Tokaýew hem gatnaşdy, öz kandidaturasyny goýdy. Öňden hem garaşylyşy ýaly Tokaýew ýeňiş gadanny sesleriň hem 81 üçin %31% alypdyr. Ne şu gutornukly netijesi şu sesleriň 20-sine ýam elan edildi. 20-sine geçirildi taýlawlar. Indi taýlawlara näçe adam gatnaşypdyr prezidentlige dalaş eden? Jemi 6 adam gatnaşypdyr. Şu taýda şolaryň sany bar. Şolardan 2-si aýal maşgala, 4-si erkek adam. Görüşüňiz ýaly şu 6 adamdan diňe şu Kasım-Jomart Tokaýewden beýleklerden diňe 1-i 3%-den gowrak ses alypdyr, galanlary 2%-den täýil gowrak sesler alypdyrlar da. Aw, indi Kasım-Jomart Tokaýew hem ýanky ýaly 81 üçin %31% ses alýar. Indi bu saýlawlar näme üçin şu wagt adatdan aşağı saýlawlar diýdik da, möhletininden öň saýlawlar da. Sebebi Kasım-Jomart Tokaýew intek ýene de 2 ýyldan gowrak oturmaly. 2,5 ýyl boldy bu prezidentlik, häzirki prezidentlik wezipesinde oturanyna. Sebebi bilşiňiz ýaly 2019-njy ýylyň aprel aýynda Nursultan Nazarbayew öz wezipesinden meýleçinlik bilen gitdi-de, öz wezipesini wagtlaýynça Kasım-Jomart Tokaýewa anandy. Ýöne onda taýlawlar geçirilmeli bolanyň üçin ondan iýun aýynda 2019-njy ýylyň iýun aýynda prezidentlik taýlawlary geçirildi. Nowatdan daşary da şonda da Kasım-Jomart Tokaýew 90%-den hem gowrak ses aldy. Indi adly diýilip elan edildi da. Şeýlelikde de inni ondan bäri 2,5 ýyl ýaly wagt geçdi. 19-njy ýylyň tomtundan bäri 20-nji ýyl, 21-nji ýyl, aw innem 22-nji ýyl hem 22-nji ýylyny gutorup barýar. 3 ýyl ýaly. Inni diýmek onda Kasım-Jomart Tokaýewiň ýene wezipede galmagyna bir 2 ýyl tögerek wagt aldy da. Tebe 5 ýyl möhlet bilen odal prezident taýlanýady. Ýöne şu ýylyň sentýabryna şu möhleti 7 ýyla getirdiler. Yani olam Tokaýewiň öz inisiatiwy edildi. Indi şol Gazagystan konstitusiýasyna görä ýurdun prezidenti diňe bir möhlet bilen 7 ýyl taýlanmaly edildi. Onun Tokaýew näme diýen bolýar? Maňa diýär bir möhletem ýeterlik diýdi da. Indi o näme etdi? Sentýabrda şo ütetmege ýerildi konstitusiýa. Indi ýa şol öňkü kanunyna görä oturjak bolsa, onda Tokaýew ýene bir 2 ýyl oturandan soň odan wezipesinden gitmeli bolýar. Täze saýlawlarda da gatnaşyp bilen o. Emma täze kanunyna görä 7 ýyl oturup bilýär. Ýöne täze saýlawlar geçirdi. Şoň üçin bu näme etdi? Ören bir hilegarlyk etdi-de şäherki möhletiniň gutormagyna garaşyp oturmakda men idi adatdan naşary möhletiniň öň taýlawlar geçirjek diýdi-de. Şol inisiatiwany öňe sürdi, onam golladylar da. Möhletiniň prezidentlik taýlawlaryny gurnadylar, geçirdiler. Tebe edil häzir näýlem bolsa Tokaýewiň abraýy ýokary halk içinde gollaw bar. Onu men gazetden gördüm. Gazagystanyň tanışlama mümkin. Hakykatdan hem halkyň umumyň aglaba böyle Tokaýew gollaýar diýerler. Tokaýew hem şu mümkinçilikden peýdalandy. Sebebi häzirki prezidentlik möhletiniň eger soňuna çenli garaşyp oturan bolsa, oňa belki reytingi pese düşerdi. Belki on gollaw halk içinde gollawy has peselip wezipeden möhletiniň on gitmegen mümkin. Şoň üçin bu näme etdi? Häzirki taýlawlardan ýeňiş gadanny 7 ýyl oturmaga haky bar. Odalky geçirilen taýlawlardan bäri biz aýtdyk bir 3 ýyl tögerek wagt geçdi. Indi häzir ýene de 7 ýyl otursa jemi 10 ýyl oturup bilýär.
Şeýlekde Kasım Jomart Tokayew 10 ýyl prezident bolup biljek. Ine bulan biziň nesebitimizdäki bir nowatdaky zat ýöne näýlem bolsa Amerikada edilişe ýaly öl adamlar we ýeňiş kazanmadylar da şo tarafa bar. Ýöne şu taýlawlaryň ýöňýany Tokayewa garşy çykyş edip gelýän, şoňa ses bermezlige çagyryş edip gelýän, özüne opposision liderler bir diýip hasaplaýan, şuňky günem Fransada ýaşaýan, Parijde ýaşaýan Muhtar Ablyazov diýip biri bar, öz döwründe bir Nursultan Nazarbayewiň şahsiýet kulturynyň döremegine de ýardam eden adam, Sowda ministri bolup işleýän adam. Soň Sowda ministrliginden soň ýanky Gazagystanyň esasy banklarynyň biri bolan ýanky we başlaň Hatayda şo BTA banky bar, BTA banky diýip bir bank bar, şoň правлениýetiň ýol başçysy boldy. Ondan soň bir adam gümürtük ýagdaýda öldürildi. Olam bir başga bir banka ýol başçylyk edýärdi, Erjan Tatişew diýip. Soň bu oňam wezipesini eýledi. Bank Turan Alem bank diýip bir bank bar, ona eýledi. Şu adamyň gyýtgaçyk bir terjime haly bar, adam ýene görkezjek bolýan. Ýöne esasy ünsi çekýän zat şu taýda näme? Şu öz döwründe bir giden ýa-ni hökümetiň işinden giden bir topar adamlar bolup 2001-nji ýylda partiýa döretdiler. 2009-njy ýylda ýa-ni Muhtar Ablyazov hökümet wezifelerinden giderildi. Ondan bular näme etdi? Şol Türkmenistanyň hem käbir odol hökümet işgärlerini edişi ýaly wezifelerini ýitirenler, ondan opposisioner bolaýarlar. Şolar hem ýa-ni odol wezifeden giden resmiler bolup 2001-nji ýylda DVK diýip bir partiýa döretdiler, hereket döretdiler. DVT däldir, DVT ýa-ni Demokratический выбор Türkmenistana diýip bir partiýa bardyr bizde opposision. O dälle Demokratический выбор Kazakstana. Indi şu gün näme şin bilen ady ine Türkmenistanyň bir opposision hereketleriniň biriniň adyna taslaýyk gelip duran grunduny görüp bolýar da. Oňam jogabyny siz bir zatda tapyp bilersiňiz. Şol Muhtar Ablyazov diýilen adam şu gün şol Türkmenistanyň opposisiýasynyň käbir toporlaryna özüniň täsirini ýetirip dur, hatda dolandyryp otýar da. Şol adam şundan gelip çykýar. Indi 2001-nji ýylda biz aýtdyk bir giden odolky işinden wezifelerinden depilen bir topar adamlar bolup bolar. Şol ýanky hereket döredin bolýarlar, opposision hereket döretdiler. Bulan içinde de bu ýanky görüşüňe diýýär Muhtar Ablyazov bar, bu taýda ýanky Temirbank, ýanky Pavlodar oblastynyň häkimi, odolky häkim bar, odolky sosial goraw we zähmet ministri bar, vice premier bar, ene görüşüňe diýýär Gazagystanyň vice ministriň ornwatary bar. Oňa ýene ýanky maliýe meseleleri boýunça vice ministri bar, president правления Kazım Kazakkom Commerzbank diye bankın yol başçısı deputat var. Umuman bular ne bir giden bolup şu resmiler olur, resmiler olup hereket döretdiler. Soňam gaçyp gitdi bu ýurtdan. Ablyazov. Soň ýene 2017-nji ýylda ýene şo ýanky partiýasyny täzeden dikeldi. Şoňa yol başçylyk edýär. Fransada diýär. Indi bir näme şun gaçyp gitdi? Bu gaçyp gitmegine sebäp bolan zat oňa garşy goýulan jenaýat işi boldy. Ödem yönemene jenaýat işi däl, ol şol yönemene de gaçyp gidýän, ol gaçyp gitmeginiň sebäbi de ugurlyk edip 6 milliard dollar puly daşyna çykaranyň hakynda bir giden maglumat bar. Men bir gede gepleşikleriň birinde derňeji jurnalistlaryň konsorsiumy diýip bir topar bar diýdim da Günwatarda, Amerika Birleşik Ştatlarynda diýip tutulan. Şolaň hem üstüne açan maglumatlaryna görä offshorlarda ýanky Muhtar Ablyazowň gizli pullaryny üstü açylýar belli bir bölegi. Şu offshore banklaryny, ýa offshore firmalaryny ulanyp bir giden pullar çykaranyň üstü açylýar. Şo taýda da şol resmiýetiň sanagy düzülen. Şo sanagyň içinde Muhtar Ablyazowň ady bar. Şu ogurlan hataryny offshorelar ulanyp daşary firmalaryň üstü bilen pul ýuguşlygyny amal aşyranyny görkezýär. Şoňa da garamazdan üstüne de ýanky şo işläkden şo BTA bankynyň resmiýetleri suud edýärler. Şo tarapyndan Muhtar Ablyazowň şo banka ýol başçylyk eden döwründe 6 milliard dollary daşaryk offshore gulamalaryň üstünden çykarandygyny suud edýärler. Ondan ol gaçyp ilki 2012-nji ýylda, 2011-nji ýylda Britaniýa gelýär. Britaniýanyň suudyna hemme işler geçirilýär, buna suud edilýär. Netijede Britaniýa ony 2 milliard dollardan gowrak puly BTA bankyna gaýtaryp bermäge borçly edýär. Üstüne de tek şo datlar derňe suud
şol öz emlägi bardy, özüne degişlikli firmalardaki maliýe ýa-ni ýagdaýyny görkezýän dokumentleri getirmegi, bermekligi talap edýän berenok. Suda görkezenok. Özüniň girdiçine görkezenok, özüne degişli firmalar bardy, datlar bardy, offshore pullar bardy, hiç şeýle hatawat berenok suda. Netijede sud özündäki bar bolan şol maglumatlara esaslanýardy. 2 milyard dollardan gowrak puly Gazagystanyň şu ýanky BTA bankyna geçirmeklik borçly diýen onuň bilen gaçyp Britaniýadan gaçyp Fransiýa geçýär. Ýani sudyň kararyny ýerine ýetirmän. Fransiýada bunu tutsak edýär. 2013-njy ýylda türme basýar. 2016-njy ýylda çenli 3 ýyllap türmede oturýar. Soňam insanlar bular näme diýär? O taýda pul ýuşlugy näde bamala aşarýar? Bu partnerlary bar eken. Orsiýetde 3 tane partner bar. Olar tutsak edilip ýa-da türmede oturýarlar. Orsiýet ödüňe degende şolar tutsak etdi şu partnerlaryny. Oňa ýardam eden Ukraina üstülen geçirilen eken EPS-de. Indi şuňa häzir wagt o Gazagystanda jenaýat işi bolan, Orsiýetde jenaýat işi bolan, Ukrainada da jenaýat işi bolan. Indi şolar üç döwletiň üçüden bunu talap edip geldiler. Şu kaçenni. Şonu deportasiýa etmeklerini, öýlerini tawşyrmaklaryny. Üstesine Gazagystanyna 2004-nji ýylda ýa-ni şol odalaýdysymyz Erjan Tatishev diýip bir bank ýöreldirilir. Olam Turan Elem Bank diýip bir bankyň başlygy. Şu 2004-nji ýylda şonu öldüren adam ol o şikara gidenlerini tötäneýin atyp öldürdim diýip aýdýar-da bolyn. Soň boyun alýar. Tötäneýinler men onu Muhtar Ablyazow'un zakaty boýunça etdim diýär. Sebäbi indi bu taýda şo suwut bolýan bir zat da soň ölümünden bir ýyl geçen soň Muhtar Ablyazowyň özü şo bankyň başlygy bolýar. Şol ýanky Turan Elem Bank diýilýär. O ne edip beýle bolýar? Ödem aýdýar, ölümini men zakat edem ok diýär. Ölümini zakat etmedik bolsaň ne edip bir ýyl geçip geçmäkä sen şoň ýerini alyp şoň bankyň başlygy bolýar. Şeýlelikde indi şular ýaly adam men bu zatlar näme şunu aýdyp otyryn. Indi şular ýaly adam şu gün Fransiýada otyr. Ol ödem spisekde ýanky ýaly uğurlaryň offshore pullaryny ýuwan adamlaryň spisekinde ady dur. Ýanky garaşly jurnalistler, derňeji jurnalistler konsorsiumy diýilýän Roman şol jurnalistler topornyň saýtynda durady, uğurlaryň hatlaryny. Şoňa garamadan indi bu Fransiýadan gaçyp ataly aldy. Fransiýada geçen ýyl bunu şu ýyl dol aklady. Muňa sözünden tek bundan 2 ýyl odal. 2020-nji ýylda teatr gaçyp ataly berdi. Innem şol adam şo taýda otyrdy. Indi näme diýär? Şo diýär Tokaýew kim tutsak etse, kim diýär ayaga galyp ýurtda diýär ayaga galyň diýär. Tokaýew tutsak edin, Nazarbaýew tutsak edin, häkimiýet edaralaryny diýär ele alyň diýär. Bizem diýär bitaýdaky diýär Fransiýadaky wagtlaryň hökümetimiz bilen Gazagystana barýarsa diýär häkimiýet ele alýar, onu siziň syýlagyňyzy ýetirjek diýär. Indi şoň häzirki wada berýän syýlaglar nämeden ibaret? Gelin şoň edi şu saýlaw bilen ýöňýany halka eden ýüzlenmesinden bir bölegi dinläýin. Rus dilinde. Временное правительство объявляет о срочных мерах. Я хочу их еще раз повторить. 5 миллионов тенге каждому участнику победного митинга. Вам нужно просто зафиксировать на видео и фото, когда протестующие занимают здания областных акиматов и здания акиматов тех городов, которые мы опишем в списке. Это 21 город. Это первое. Полиция и силовики, которые перейдут на сторону народа, получат по 25 миллионов тенге. Далее, мы, как временное правительство, немедленно в течение 2-3 месяцев спишем все потребительские займы. 7,5 миллионов человек в этом задействовано. Абсолютно все потребительские займы. Также мы спишем ипотечные займы на жилье стоимостью до 30 миллионов тенге. Я вчера объявил о том, что временное правительство заявляет, что будут выплачены суммы в размере $1 миллиард США тем силовикам, которые решатся на энергичные действия и произведут арест Нурсултана Назарбаева и Токаева. При этом нынешние силовики, которые могут препятствовать смене режима, свержению этого режима, мы их тоже поставили в список, которых необходимо арестовать, чтобы они не мешали мирному свержению власти, не давали преступные приказы. Но если вы, организовавшись, сумеете произвести арест Нурсултана Назарбаева и Касым-Жомарта Токаева,
вы помимо миллиарда долларов, которые получите в качестве вознаграждения, автоматически будете амнистированы за какие-то любые правонарушения, которые вы совершили, работая на этой должности. Görüşüňiz ýaly size şuň çykyşy käbir biziň opozisiýon liderlerimiz diýipatlanlar ýa-ni käbir adamlar şahsiýetimizin beren wagdalaryny ýatladan okmy. Men adam tutup durmajak bolýanna berýän buň berýän pul wagdasy ýönemine de däl ünseriň Gazagystanyň diýe hökümet edaralaryny, administrativ jaýlaryny basyp alan raýatlaryň her birine diýe 5 milyon teňe berjek diýe. Şuň kugün 1 milyon teňe ýatladyn 1 milyon teňe $2100. 5 milyon teňe diýmek 10 milyondan 10 000 dollardan hem gowrak pul. $2000 1 milyonyň. Her bir adama diýe 10 000 dollardan gowrak pul berjek diýe häkimet administrasiýasyny basyp alsaňyz diýe. Ondan eger diýe kimde kim kanun goragy organda işleýän bolsa, milis polisiýa bolsun, mehmeşnik bolsun, KGB'şnik bolsun, olar şu işe goşulsa diýe. Olaň her birine 25 milyon teňe pul berjek diýe. 25 milyon teňe diýmek ne? Yankı 5 milyon, 5'e bersen 10 000 dollar, 50 000 dollardan pul berjek diýe her birine de. Her bir polisiýa işgärni. Şu işe gatnaşdan, şu häkimet idaralaryny basyp almaklygy. Ünseriň bir jenaýetçilige çagyryş etmeklikde. Basyp alyň diýe ödem pul berýär, pul berjek diýe. Inni Nazarbaýewiň Tokaýew bir hem Nazarbaýew kim tutsa getse diýe. Şol kanun goragy organlaryň içinden kimin gaýrat çatyp şoň tutsa getse diýe, şoňa diýe 1 milyard dollar pul berjek diýe. Ünseriň adamy 1 milyard. O pul nerden aljak? O pul ýa-ni eline baramdyr o pul. 6 milyard dollar pul alyp gaýdan. Üstesine kim onu taýda saklaýar? Şular ýa jenaýet eden adamy kim saklaýar? Fransiýada, Parijde. Näme üçin o Fransiýa hökümeti oňa gaçyp atalgy berýär? Bular ýa jenaýetçilik eden bolsa, adam öldürmekde aýplan. Onuň näme üçin şolar ýa beýan etmeklerine ýol berýär? Häzir men döwlet adalşyny çagyryş etsem, häzir men şu taýda tutsam etbilirler. Ýöne oňa ruhsat berýärler. Döwlet adalşyny etmäge, çagyryş etmäge, onuň pul wada bermäge. Milyard dollar pul wada berýär. Indi bulaydy biler, biz ýurdun içine baramyzdan döwletiň öz pulundan alyp berjek diýse, oňa haky barmy? Döwletiň puluny öz pul hökmüne ulanyp, onam häkimeti basyp alyp, şonu özüniň gelmegine ýardam eden adamlar, özüniň üstesine de ýene bir zat, ünseriň iň soňky belleýän zady nämedir? Pulurdaky diýe eden hereketiňizde diýe nähil kanun bozmalara, jenaýetçilige ýol berseňiz, biz şonu geçirýäs diýe. Şonu geçirýäs diýe. Beýdimek bilen näme diýe? Näme etseňiz edin, nähil jenaýet etseňiz edin, adam öldürüň, eliňizde tüpeň alyp, gyryň. Ha, o ýöne häkimeti basyp alyňda, biziň wagtlaýyn hökümetimizi şo tak bararýal edin diýe. Üstesine ýene bir wada berýär, ünseren bolsaňyz. Şu banklardan kredit alan adamdan hemmesinin diye kreditinin bankın öňünde kredit borçlaryny geçecek diye. Oňa mesela näçe 7,5 milyon adam diýip diýär özi. Oňa haky barmy? O taýda kommersiýa hususy banklar we kommersiýa banklar we onuň döwlet banklary o döwletiň emdäge. O kommersiýa banklarynyň o kommersiýa ýa-ni nemeden eýeleriniň pullary ol. Oňa näde haýsydyr bir Muhtar Ablyazov diýilen adam onu wada berip bilýär. Ne şular ýazatlar edip oturan adamy gün wata saklaýar. Men ýene näme ünsü çekşek bolýan, olamay diýenler. Orsiýetden pul uğurlak gaýdan börgiden uğurlar wada, milliardlar pul uğurlan adamlar soňunda nirde ýaşaýarlar, şolar gaçyk gaýdan soň Britaniýada ýaşa, Fransiýada, Amerikada ýaşa, pullary nirde saklaýarlar, şo taýda saklaýarlar. Olar näme üçin şu çakaçynda şolary degmediler, egmän geldiler. Indi son kuwatlar käbirlerinde degip başladylar. Sebebi şu çakaçyn şolaň uğurduklaryny görüp, "Senin puluňyz barmy? Puluňyzy aldyrjak dälmi?" Bolýa, onna şolar jylawyny şey edip elerleýärler de onna ortaýyň içindäki ýagdaýy bulaşdyrmaga sen kömek ederdiň. Ha, bu sen opozisiýoner bolarsyň. Ha, bu sen uğurluk et, ýurdun içindäki pullary çykar, ýurdu çöker, ortaýyny çöker. Olar gönden şo görkezmän berýärler. Sonu biz näme de görýär? Sebäbi şolaryň pullaryny taýip geçirmäge ýol berýärler, pullaryny geçirme. Pullaryny saklap berýärler. Öýlerim görüp oturýarlar uğurlukdygyny. Muhtar Ablyazov diýilen adam şolar ýaly adamlaryň biri. 6 milyard dollar çykarypdyr. Öýdüň aklap bilen okşu çakaçyny. Londonyň suwdundan gaçyk gaýtdy. Suwd edip bilmedi öýdüň günäsizdigini.
Soňam bu taýyny Fransa gora, o tir innem şonu ulonýa. Bular ýaly adamlaram ýanky ýallarlarda arkaň ulanyp bolýar. Bular ýaly hapa adamlar, uğra adamlary, olardan opozisioner ýaýanda, ha o sen ýanky Tokay filan gepleşe ýerýär. Biziň elimizde it otur. Bir itimiz itlerini kuat kuş görüp bilýär, sen ýeriňe maýt aldyryp bilýär. Şoň üçin biziň diýenimiz etdip öz oýunyny oýnadyp bolýar, tant etdirip bolýar. Ene şular ýaly oýunlar oýnalýar da, umumyň rewolýusiýa diýilýände, jowla dagdyrşyk diýilýände atlaňa köpüsinde şular ýaly adamlar getirilýär. Şular ýaly uğurlyk etdirilip, soň öz döwrüne saklanyp, hawa sen puluňy alarsyň, bolmasa sen biziň oýunumyzda oýnarsyň, şonu oýnamasaň biz seni diňe garyp goýmaz, puluňa baralar, üstüne türme var, bazar diýilen ýaly zatlar bilen, şular ýaly haýwatlar bilen, şular ýaly oýunlar oýnalýar. Ene bilen siziň pikirlenmeňiz üçin bir esas berýän zat. Şular ýaly hap oýunlaryň biri mine ýaňy ýakyn amal aşyrly diýip boljak, olam Amerikan Birleşen Ştatlaryna iş alyp barýan. Şular ýaly bir ýaş oglan wady, 30 ýaş bary ýogy. Awa. Bu oglanyň adyna Sam Bankman-Fried diýilýär. 30 ýaşly oglan tutuş kriptovalyutalarň ýanky birjalaryň içinde ikinji orunda durýan, dünýäde ikinji orunda durýan FTX diýip bir birja bardy. Kriptovalyuta birjasy diýmek näme diýmek? Şol kriptovalyutalar ýanky açyk valyutalar däl, fiat valyutalar diýip bir zat da pul eliňe alınýan bir nagd pul däl. O kripto pullar bar. Olaram elektron görnüşinde ağlaba ýagdaý, Bitcoin'dan beýlekler diýilen ýaly. Ondan şol elektron görnüşinde ol operasiýalar sen kontrol edýärler, ol Bitcoin'lara, ýani kripto valyutalara. Ondan şol kripto valyutalarym öz operasiýalaryny amal aşyrýan birjalar bar, şolaryň alış-salyş ýani satularyny ýola goýulýan birjalar bar. Şolar ýaly bir näçe birja bar dünýäde, onuň şoň ikinji orunna ýani birinji orunna durýana ýani Hataýly Changpeng Zhao diýip biri bar. Şoň Binance diýip bir kriptovalyuta birja bar. Birinji orunna şo durýar diýip hasaplanýar. İkinji orunna da ýani şol Sam Bankman-Fried diýilen şo Amerikan ýaş oglanyň FTX birja hasaplanýar. Indi şol men aýtdym, şular ýaly maliýe passapozurlugynyň biri ýa-ni amal aşyrly diýdik da. Men şunu şolar ýaly häsiýetlendirýän, şo birjaň häzir şuň gün çökördiler. Şo birjada da pul yatıran müşterilerim $3 milyar pulu yitirildi. Birjaň özüne degişli diýip hasaplanýan emle onun $17 milyar şu gün $17 milyar 15 milyar yitirildi diýip hasaplanýar. Indi bu nädip çökdi? Bu ýaş oglan nädip olar ýaly birja eýle edip bilýär. Ödem şo birjaň döredýänini 2019-njy ýylda döredýär. 27 ýaşly oglan şo. Emma şoň düýbün tutýan gurama bar da, başga bir gurama bar. O gurama ýani Alameda Research diýilýär. Şoň fonduny üpçün edýän fonduň düýbün tutanny 2017-nji ýylda tutýar. Olanyň bary ýogy 2017-nji ýylda 25 ýaşy bar. 25 ýaşynda şo ýanky trade feudal birjasyna çýar. Ýani Alameda Research diýilen o feudal birjasy. Şo feudal birjasyny esaslandyrýar. Ilkintek kriptovalyuta birjasyny döretmezden ol. Onuň şoň esasynda da şoň üstünem FTX diýilen şo kriptovalyuta birjasyny esaslandyran bolýar. Şonam ýanky eýleki birjaň üstünden maliýeleşdirýär. Ýankydan alan girdejim diýip. Amma aslynda häzir ýüze çykarylyp geçirilen derňeglere görä bunu bir giden banklar maliýeleşdirýär. Indi alyp 25 ýaşly bir oglany orta çykarýarlar da onu vegan diýip elan edýärler. Onu altruist diýip elan edýärler. Humanistik işler siýasatyň tarapyny tutýan diýip elan edýärler. Ekologiýany goraýjy diýip elan edýärler. Ondan bir ideal ýazýarlar da, bir but ýazýarlar. Edil Elon Musk ýa-ni aýdaly Zuckerberg diýilen ýaly ýa Bill Gates diýilen ýaly adamlar özleri tapýarlar. Olar maliýeleşdirýärler bir giden banklarda. Ondan şolary bir taqdim ederýärler, bir şolardan bir simbol derediler, jany simbol. Ondan şolaram sen onuň pul ýatyrýan adamlar, onuň adamlar olara ýanky propaganda ananyp, bola anamaly ýerden bir ýere edýärler, reklam edýärler.
yanka onun bu döreden adına bir giden pul yatırılıyor. Buna yanka döreden bir jatına kriptovalyuta bir jatına da bir giden pul yatırıyor adamlar. 3 milyar dolar töre pul yatırıptırlar buna yanka müşteriler. Indi neticede de bunu aňartyp boş bolup çykýar. Nädip boş bolup çykýar? Bunam nädip yanky bir kriptovalyuta bir jatına nädip bular 50 girip bilýär. Täbäri mundan odal kriptovalyuta diýilýän zat hiç ýyl daşyndan hökümet tarapyndan işi sağlaştırılacak da değil, işine katılışılacak da değil. Bu işini bunun içindeki sistema yani blockchain ile nime hiç ili iderla olmalanok, onda ne açı ne fewda amal aşırlayan bilip bolanok, kim ne açıganıptır, kim nirik nämet fewda edipdir, onun bilip bolanok diýip şoňa şeýle bir anam edilýär. Da ýöne şuň kun şu yanki FTX birjatyny çalşatmak bilen Amerikan sistemata, Amerikan bank sistemaları bular näme etdiler, näme görkezdiler. Solar ýallady kriptovalyuta diýilýänlerde gün bir günün içinde şarj edip bilýändiklerini görkezdiler. Birinciden kriptovalyuta bolan anamy gaçyrdylar. İkinciden bir giden adamyň pulunu köýdürdiler. Indi oň üstünden hem öýlerini hem kontrol edip bilýän, şo ýagdaýa kontrol edip bilýändiklerini görkezdiler. Islenlik ýagdaýda kriptovalyutaň islenlik birjasyny öýlerini şarj edip biljekdiklerini görkezdiler. Indi bunu näme üçin öýleri maliýeleşdiren bolsalar, ýanky ýaşaglan sen Bankman Fried diýil ýani. Näme üçin öýleri maliýeleşdiren bolsalar, näme üçin o döredilen proýekti bir 3 ýyl geçmäge beýdip çalyşatdylar. Buňa aňarsynda näme ýatyr? Şu başda kriptovalyuta dünýäsine kontrol edip bolanok diýilen düşünje bar adamlarda. Esatanam şonu Bitcoin hiç ýyl elde girip bolmajak zat diýip. Ondan indi şol anamy çalyşatmak üçin näme etmeli? Ilkten kimdir bir ýerini ortağa çykarmaly, şo kriptovalyuta dünýäsinde bir üstünlükli, bir gat üstünlüge eýe bolan bir ýöňde barjy bir adam bir ýerini ortağa çykarmaly, şonu näme edip görkezmeli. Ine milliarder bolan edip görkezdiler ony. Emlägi 14 milyar dollar diýip hesaplanýar. Ýani gazanan puly. Şo ýaşaglyny. Ondan näme etmeli? Ondan şoňa da duýdurmaly öňünden. Sen bu pullar senki değil. Bunu biz maliýeleşdirdik ýöne. Bizden bunu çalyşatmaly. Ha, senem ýöne wagtlaýynça şu zatlarda üstünlük gazanýan adam hökmünde çykyş etmeli. Sen kelleň ýok, onu bilýäs. Biz sana kelle berer, biz öýdemiz konsultasiýa bereriz. Bu zatlar näme etmeli? Iň soňunda biz näme etmeli? Şo kriptovalyuta diýilýän zatyň özüni awraýdan düşürmeli, şoňa bolan anamy halkyň elinden almaly. Olam näme üçin edilýär? Indi bulan bu aňyrsynda duran güýçler bar, ýani banklaryň eýeleri, fiat pullarynyň eýeleri bar. Bular ne? Öýleri sanly sifrawoy valyuta diýip ýöretjek bolýarlar. Bular häzir edil şuň kunem şol pilot proýekti boýunça Federal Reserve Banky tarapyndan şuwart şodatlar syna edilip otyr. Ine edil şu noýabr aýynda şu proýekt ýola goýuldy. Bulan Federal Reserve Sistemi tarapyndan 12 hepden dowamynda, ýani 3 aýyň dowamynda bular özleriniň ýanky sifrawoy ýanky san puly sifrawoy valyuta diýmeklik, ýanky sifrawoy dollary bular ýuanyň häzir sanly görnüşi bar ýuanyň. Ýani virtual görnüşi bar da. Şonu näder Hataýda ulanşa ýerdiler geçen ýylyň başlap. Inde mäder Amerikan şu dollaryny virtual görnüşini dolandyrşa geçecek bular. Bular ne bir kartda ulanýan pulum diýen adamlar. Buň başga sebäpleri bar. Bular ne tutuş ýanky şol öýleriniň häzirki döretjek virtual dünýäsine boýun eňmesen şondan daşarda hereket etjek bir zat bolsa, şonu aradan aýyrmaly, kriptovalyutalary aradan aýyrmaly bular. Ondan hemme adamlaryň durmuşyny öýleriniň şol virtual dünýäde döretjek pullaryny ýa-da dollaryň virtual görnüşi bolar. Dollaryň nagat görnüşini aýyrmaly, ýuanyň nagat görnüşini aýyrmaly. Hemme pullaryň nagat görnüşini bular aradan aýyryp virtual görnüşini, ýani elektron görnüşini öýdellerine aljak da adamyň tutuş durmuşyny şoňa baglajaklar. Beýletmek bilen olar näme etjek bolýarlar? Puluň nagat görnüşi diýmek näme diýmek? Ol alternativ görnüşi. Taňy mysal üçin kimdir biri sen durmuşyňa kontrol etjek bolsa, aralaşjak bolsa, sen elinde nagat pul bar bolsa, sana hatda gadagançylyk ýerlerini sen işiň elinden alsalaram, sen bir tygşytlanja puluň bar bolsa nagat görnüşinde. Sen şolardan garaşdy diýagdaýda sen ýurtdan çykyp gidebilýän. Sen emlek satyn alyp bilýän. Iýje geçen alyp bilýän. Ya sen olara bagyllar. Indi bular näme etjek bolýar? Bular tutuşy nagat pulu aradan aýryp, adamdan hemme edýän hereketini, pikirini, olan hemme durmuşyny
özlerine bağlap koyjak da hemme zady bular etdirjek. Buňa gyrtynda nähili plan ýatyr? Adamlar da şol ýanky sifirawy gulçuluk diýilýän zat da şo tan gulçulugy. Ýagny virtual dünýädäki döredilen özleriniň kontrollugyna bağlap goýmak biziň iýmitimiz hem biziň durmuşymyz hem bir aýatjak ädimmizi şoňa bağlap goýmak. Inni şu opi öňünden aýdýan adamlar bardy. Biz bu zatlary şu temany biziň özüm hem huludy özüm soňky 10 anyndan 10 ýaşyl bäri öňlenip gelýän, pikir alýşýar, dürli sosial platformalarda her hili spesialistler pikirini dinleýär. Öz pikirimi aýdýan zat edip gelýär. Biz şu zatlara taýýardyk. Biz şu zatlary ýem duýup gelýär. Ýöne şoňa ul alternativ bir zat bar bolsa şol kriptovalyuta dünýäsi diýerdik da. Indi bunam häzir bular özleriniň şolar ýaly edip çalyş edip bilýänliklerini görkezdiler. Oň üçin bary ýogy näme bolmaly? Oň üçin elinde media bolsa bolýar. Şu ýanky çalyşamagyna sebäp bolanda şu FTX birjang çalyşamagyna sebäp bolan. Esasy media sebäp boldy. Olam Amerikan mediasy. Bular näme etdiler? Şu müşterilerde dogullygy döretdiler. Ýagny şu emlägi şu birjang emlägi hem şu birjang aňyrtynda duran Alameda Research diýilýän ýanky beýleki birja Harisowda birjasynda hiç pul ýok. Bularda diňe öýdüreden kriptosy bar eken. Başga bularda dollaram ýok, buların aňyrtynda altyn kümüşem ýok, hiç zat ýok diýilip boş zat diýip şo barada kim maglumat ýaýradýar? Şo barada bilen audit bir kampaniýasy bar, ýani CoinDesk diýip. Şo maglumat ýaýradýar no ýawyryň başynda. Ýa-ni bilen Bloomberg habar agentligi bar, o maglumat ýaýradýar. Bu aňyrtynda hiç zat ýok diýip adamlar dogras alýar müşteriler. Odan müşteriler howtara düşýärdi, şo pul ýatyran müşteriler öz pullaryny ýyllaryna alyp başlaýarlar. Ondan ýan kyňam şol birja degişli bu birjam öz çykaran coinlaryna pullaryna ýa virtual pullaryna ýyllaryna satyp başlaýarlar. Ondan iň esasy şo ýanky etdik Hataýly iň baý ýanky milliarder bar diýdik da, başga eýleki bir birjaň eýeti. Binance birja hem özündäki bar bolan ýanky kriptolary, şu FTX degişli kriptolary ýylyna gaýtaryp başlaýar, oňa satyp başlaýar. Ondan bilen dogullar edýär. Dogullar edip netijede ýanky birja çökýär, o fondyň özü çökýär. Oň özünde hiç il terişde galanok. Her hilgi hiç il girdejigenen anamdan mahrum bolýar. Şol oýunyň özüm ýürüýte ýanky aýdyşy milýarly Amerikan Birleşik Ştatları ulu ägirdir media kampaniýalary tarapyndan media telişleri tarapyndan ýola goýuldy dogul üstüne şo audit edici, barlaýjy, şu zatlara gödäwçilik edici ýanky CoinDesk diýip bir topar wady edik. Şo aradaky maglumaty ýaýdap dogullar etdi. Diýmek adamdan anamyny elinden alyp şu zatlary manipulyasiýa edip sen kripto dünýäsine hem çalyş edebilýän eken kripto birjalaryna hem kripto fondlaryna sen ýatyryp bilýän adamdan anamyny elinden alyp elýär. Bir ulu tema bu zatlar barada men aýra temir gepleşik etmekçi şo gepleşikde biz durup geçeriz. Ýöne şu günlük içinde siziň esasy bilmeli zatlaryňyz bir esasy ünseraýmeli zatlaryňyz şu diýip hasaplaýanlar. Indi şu gün ýene bir zat da gün watarda energetika krizisi bir zat da. Onum emel ýagdaýda döredilen diýip hasaplanýar. Tebe adamlary şu gün adamdan durmuşy energiýa çeşmelerine bagly. Esasam gaz hem elektrik toğuna. Indi gün watarda iň esasy şu wagt gymmatlaýan zat şol. Üstüne näme dönümleri? Benzin. Bu gidişine gitse adamlar hem iýmitlerini tigişitlemeli boljak. Bu gidişine gitse adamlar ulu sürmeklerine minni bet etmeye ýakyn barjak. Indi şulam durmuşy kynlaşdyryp gidip otyr. Üstüne de beýle zatlara da önümden bakalarynyň gymmatlamagyna getirýän. Näme üçin? Energiýa terişleri gymmatlasa, energiýa diýmek näme diýmek? Önümçilik diýmek. Önümçiligiň önüminiň hem bakalarynyň gymmatlamagyna getirýär. Adamlaryň hem aýlyklary gynansak da şu gymmatlaýyşlyk bilen aýak giden ok. Indi bulaytdyk energiýa resurslaryna mätäçlik çekýän ýurtlaryny. Indi bu zatlaryň döremegi bir lokal laýyky alrak bolup görünmegi mümkin. Ýöne şu tendensiýa eger ýani ýaly Türkmenistanyň hökümeti soňky wagtlar bir synek bir zatlar synek edýän ýaly bolup görünýär. Esasen mine soňky wagtlar Mar welaýatyna häzir gaz kesilip başlanypdyr. Ol mundan öňem aram bolýan eken ol ýöne soňky bir hepden dowamynda
tutuş bir näçe günläp gaz kesildi. Şu arada Türkmen nüfus neşiremýär ya bu marif teçeňe pitidine nablüdaýsa periboy padaşy gaza. Men özüm mardaky käbir tanışylışlarym bilen habarlaşyp gördüm bolyn. Mar şäherinde tutuşloyun 2 günläp gaz bolmandyr. Arasynda biradarak goý berýärler diýe ýene kesdiýärler. Ondan sebäbini düşündir onoklar. Aýdy tehnika sebäbi näherlik bar diýip. O tehnika näherlik bar bolsa bir şäheriň maryň töwereklerini adamlar bilmeli la. Şonu bilýän adamam ýok. Bir ýerde bir awariýa ýüze çykan bolsa, bir ýerde bir partlan bolsa, bir turwapra bolsa, onam adamlar bilmeli, onam ýok diýe. Ýene bir gorkulu zady. Bir ýyl şu diýe emel döredilýän bir kynçylyk ýaly ýa-da gaza bol iň bol zady Türkmenistanyň näme gaz. Şu adam indi gaza bol ýurtda gaza 70 ýyl güde çykýan bolsa, sonra güde çykýar. Bu zatlar bil katlaýyn edilýärmi ýa? Bir umumy tendensiýa görä edilýärmi? He, gün watarda şu zatlar şu gyçylyk barmy? Onu beýerden aňryk görkezme barmy? Sizden biz bilen ayakdaşarak şolar ýaly kynçylyklary döretmeli özi ilatyňa diýilýärmi? Bir şolar ýaly pikrem döredil, ýüze çykýar da. Siz näme pikir edýäňiz? Şolar ýaly edilip bildirmi mesela? Ondan ýene bir gorkul tarapy bular aýdýar şol ýanp duran gaz diýe birden aňyrda öçürýärler bolýan adamlar käbirler şonu soň şu plitan öz nemesine tuğlap diye öçürmüyor ýatdan çykarýarlar diýär da. Netijede şunu ýaly ta bir partlama ýüze çykmaýmaň bäri ýanynda baran ýagdaýlar bolupdyr. Soň sebäbi soň duýman nurkan ýene gaz açylýar diýär aňyrdan goý berilýär bolýan. Ýa-ni plitalardaky şol açylyk galynan nemeden gaz oladyndan uğrundan yine gaz çykýar. Öýüň içine ýarap oturan gaz ýaýrapdyr diýe käbirlerini. Umuman hemen duýduran oklar diýe. Birine diýe SMS gelýär. Şu günne gaz öçüljekdir sizde diýip. Köp adamlarda o duýduruş ýok. Käbirlerine jaňa dip öýteler fonlar bolanlar jaňa dip maýdalanlar bolupdyr. Käbirlerine jaňa medilenok duýdurulan. Umuman şular ýaly bir hili bir gümürtük zatlar bolupdyr Türkmenistanyň içinde de. Bular mene şu tutuş global derejede ýüze çykyp duran bir zatlara da gabat gelip durşan ýaly bir tendensiýa bilen uğurdaş barýan ýaly bolupdy. Ine şu zatlar barada umuman nähil pikir edýäňiz, şu bir giden zatlaryň bir giden meselelerin bir başyna agardyk geçdik. Ýöne men bir öz pikirimi aýtmak üçin näme sizi pikirlendirmek üçin aýdýan. Şoň üçin şu gowy bolan meselelerin istendiği barada näme pikiriniz bar bolsa siz hem öz pikiriňizi kommentariýa bölüminde ýazyň, pikiriňizi paýlaşyp durun. Kanalymyza abone durmadyk bolsaňyz abone durun. Hem tanış bilişlerinizi dilenem gayrat edin de şu gepleşiklerimizi paýlaşyp durun. Şunlukça da üns berip dinleýäniz üçin köp sag bolun.